Nargıç Hocagelliyev. Yeni roman. Türkmenistan Neşriyatı, Aşgabat şehri, 1989 yıl. Ecem Anna Cemal Hocagelliyevanın yadgâlyny bağışlayan. Sehel halymyň içinde dünýäni suw edip taşlan öýlensi, duýdansy başlaýyşy ýaly bir denem diňdi. Ak ýaşa ýuwunyp çykan gün tar altın taşlaryny giň sehraň üstüne şabardyp dökdi. Ağalyň bir böwrüne üýşen goýun sürtüp ýaly bolup, asman gümmediniň günnäwir etegine syýrlan buludyň ýüzüne goşa älim goşar bilen lowurdap ýandy. Gebegat çawgadan gizlenen jany-janlar imrenlermek, ayagy galdyrmak üçin ähli mehirini orta dökdi. Yılgyndan, gızgyndan edilen ağırlaryň arasyna, öýleriň işigine üýşirilen odun çöpleriň içine tingen serçejikler, bukulorundan çykdylar da gürre silkinişdiler. Ödüllerine cedirdeşip, göçkünü tökfete başladılar. Moğollu torgoyjuklar yeleklerini hüzzördeşip, at yataklarına, kül depelerine tarap yorgulaşı vurdular. Edilen towuklar ýagyşyň diňenine henidem şühürenýän ýaly, ilki bilen bukuda duran ýerlerinden boyunlaryny ýaplaşyp taşaryk seretdiler. Soňra ýüpe üstünden ýöreýänlik dehedem dessemläp giňişlige çykdylar. Kanatlaryny gerişip, hediredenişip gerindiler. Gerrece horozlar bolsa, boyunlarynyň yeleklerini hüzzördeşip, kanatlaryny ýerden tüýreşip bir-birini haýbat atışýardylar. Obanyň şetinde Yekere oturan garaja öýüň töweregindäki gumsalt boşlukda ýaşazyk mele taýjaga guýrujugyny dikgerdip, kebelek kimin iki ýana pelatan kakýady. Ol ýaz paslynyň şeýri ajaýyp döwürni, bir ýagty hem gödel dünýä iňine begenmekden ýaňa bir ýerde durmaga karar tapmaýan ýaly. Öýüniň uzyňyzy, iňçezik aýaklarynyň öýüni göterip bilişine, şeýle tiýlik bilen sapyp bilişine geň galýan ýalydy. Ol öz ýanyndan kimdir biriniň ýerinden kovup görýärdi, kimdir biriniň gaçyp görýärdi. Birdenem kürtdirip arkany terip ýerdi. Tügele götüren peşmek ýaly hal beýlek togutup düşýärdi. Ağalyň güneş tarapyna daňalygy duran enetiniň öz bolup ýörüşine oda köýde düşýänligi taýjagadyň piňine de däldi. Baytal görgüli, taýy oduň üstünden togutup ýörünne kowtula düşüp, gadygynyň daşyna aýlanýardy. Taýy bilen ara öý ýa-da agyl gabat bolanyny hokranjyrap, onu ýanyna çagyrýardy. Beýlerekdi. Bir öýüň arka ýüzündäki takyrja ýerde şah ýeri ýaňy töýlenip, şu ýerdäki tüýleri hazjarşyp duran iki tane oglajuk kowlaşyp berdi. Olaryň öňünden gaçyp barýany bir denem ýygyny öwürlüdi, maňlaýyn tüňgerdip durdy. Beýleki oglajugam maňlaýyn tüňgerdip ikisi şörlü görüldü. Emma olar tüzüşmediler. Hamana kimin kellesinin gatydygyny barlap görmekçi bolýan ýaly, kellelerini bir-birini emaý bile goýup ýere diň salyşyp durdular. Birdenem ikisem ardaýanyň üstüne galdy. Çalarak ýan taklap kellelerini bir-biriniňke goçladyp urarly göründi. Emma şu wagda olaň ikisem bir meýilden el çekdiler. Biri ýokary göterip duran iki öň aýagyny ýere jüp goýup, derrew nämedir bir zady güýmelen boldy. Beýleksem derrew onuň görülesine ýerdi. Çykonyjy algap bardy da, barşynyň o agdyny basmagym meýletdi. Emma suwda öz şekelini görüp, oňa tinkesini dikip seretmäge başlady. Suwdaky şekili hem özüne gymyrlaman seredip duran soň, bir ýagda ýüregine düşen oglajuk, suw içmek meýilinden el çekip, ýene ýoldaşynyň ýanyna gady. Olar öňkü oýunlaryna täzeden başladylar. Tägel talamdan älim goşary ýok edip, bökçökleýän şagalaryň goky, dumry duşy gapla boldy. Olar 2-den 3-den owany iki bölüp geçýän gumsal ýoluň uğruna ýygranyşyp başladylar. Älim goşary tarap ellerini tutup, onuň renkini paýlaşmaga durdular. Gyzyly menki, ýaşyly menki, sarysy menki, ýok sarysyny ilki men diýdim. Gyzyla senki bolaýmanjyk geçer aýşoň. Ululum öýde oturanazdy. Her kim daşarda öz işiyle gumrady. Bir ýerde bir aýal ýagyşyň astynda galan serli geyimleri ýygynaşdyryp ýördi. Ýene bir aýal tamdyra ot goýup durdy. Şiýig çeken ýanlaryň goý tüsleri burum-burum bolup diň asmany göterilýärdi. Kim mal ýatagyny arasyrap ýördi, kim eli paltal töň aýrýardy. Edil şo wagt
Ähli janly janlaryň aýak üstünde wagty owanyň günnäwür etegini tersekläp ýatan gumyň aňyrsyndan älim goşardan düşüp gelýän ýaly bolup bir gyratly dompa çykdy. Onun göwregüň kyýaly tatannak gyraty, ak telpegi, ýegininden atan tüpeňiniň nili gün bilen saklaşyp gitdi. Ol owaň çetinden girenden owladyp gygyrdy. Ak paşa ýykylanmyş-o! Gün çykyp älim goşar lowurdap durunyny garamazdan gök gübürdäp giden ýaly boldy. Hemme kişiniň nazary guly ýolun atyny täpçilip gelýän ýolawşa dikildi. O ýolawşy bolda hiç kime de ünit beren okdy. Bu habary gün ýaşaýança älim zahana zar edip çykmagy hugurýan ýaly. Kä wagt bir gygyryp ank bolsup duran adamyň duşundan wazap kesip barýady. Ak patşa agdarlanmyş-ho! Adamlar özüne gelmek yetişmänkä. Gyratly owany parran kesip geçip gitdi. Ol owadan saýlanandan soňra adamlar bir wada äm-säm bolup durdular. Biri-biriň ýüzüne geňirgen teredişdiler. Biri tüňgerip duran ýaşuly hasasyna söýendi, başardygyndan dik gelip gyratlyň giden uğruny seyretdi. Atam pahir bir ýyl günüň başyna ağır iş düşecek bolsa. Birem ýyl gün ağır tömden dyýynjak bolsa, göwregli we diýrilip gyratyna münermişdi. İyilorusuna aylanıp çıkarmış diýerdi. Şeýle günlerde o göwrüne arkaýyn ýatyp bilmezmiş diýerdi. Ýanky geçip gidenem göwregli begdir. Yok, man bir ýetgeçlik boljakdyr. Ya kakay diýaniň näme? Saňa mundan beter näme ýetgeçlik gerekdir diýip Saraga çal murtlaryny typalady. Ak patşa agdalynmış diýerler. Agdarylmadyk bolsa inna agdarlar inşallah. Dip goza yine ýoňky sözlerini tekrarlady. Ýanky göwregli begdir. O ýöne ýere ýyl içine çykan däl. Kaka, o göwregli begi däl. Ak ýüzlerden begler. Sara çepelini ýaňana tutdy. Gyratlyň sözlerini gaýtalap gygyrdy. Ak paşa agdarlanmyş-o, gözüňe daýdyň-o! Sara da gelen gapdan geçip barýan Jumaguly baý aýak çekip oňa dadarly. Gözüň aýdyň diýip näme heşelle kakýan beýle? Näme? Ak paşa agdyrlany bilen işiňe ak döşekäýür diýäňmi? Saraga tähelsizge müzerilmedi. Gaýtaň üstüne sürünni. Baý heşelle kakçaga Jumaguly baý. Paşa agdyrlan bolsa, men ýagal garybyň başga näme armany bar? Paşa näme men iki dogup bir galanymmy? Sürüden bölüp goýun berdimi? Aýdyşyň ýaly işigime ak düýü getirip çökerdimi? Sen ýekez oglumy ýeňserinden tüdürlän päläýi berende arkam tutdumy? Azat ýürkam kendirgimi urup goşdumy? Men sen ak paşaňdan ziýanyň başga näme gördüm? Tütemden zeberden başga näme gördüm? Aýt. Sen ak paşaň döwründe hey men diýişimiň ýerşaran güni, garnymyň çörekden doýan güni boldumy? Ondan ak paşaň ýykylanda men heşerde kakman kim kaksyn? Bir ak paşaň ýatyn tutmaly bolsa sen tut. Men bolsam bugün heşerde kakýan. Ol baýa gahar edip bilgeçden teziniň getdigini gaýgyrdy. Ak paşa agdarlanmyş-o! Gözüňe daýdyň-ho! Hay millet gözüňe aýdyň-ho! Sütemüň sütüni ýykylypdyrlar-ho! Yeşelle kakşyň ýerräk bolaýmasyn entek. Diýip Jumaguly baý Saragan güdüne ýigren sürer etdi. Bu gurrun aňyrsyny görüp gelen barmy? Beglerem bir özüň ýaly bozgokturda. Göwünniň üstlerine aýdyp goýberen bolsa bilýärmi? Bir günüm hoş günüm baý. Ýene begleriň ýalan gurrun ýaýratmajagyna ýan. Ýene şo habar ýalan bolsa da, şo habaryň ýaýrany süýnen begenýän. Senin paşaň ýyklany bilen hey, men gitirýän zadym mamy? Malym elimden geçecekmi ýa-da mülküm elimden geçecekmi? Onna malym mülkli bolarsyň-o. Belki bolaryn. Paşaň ýykyljak bolup örenini, garyp basaryň agdynyň aşa ýetjegini men päleden gaýdyp gelemde aýtmanmydym. Şo wagtam sen öz göwnündäki aýdýan diýipdiň baý. Gördüňmi? Men öz göwnündäki näle ähli garyp basaryň göwnündäki aýdan ekenim. Aňardan nazaryň ýylzyraklap gelýänini gören Jumaguly baý elini hilkip goýberdi. Öýüne tarap ýeňsen tüňgerdi ugrady. Täze habar bolsa eýýäm, eýdina ýene bir begenişli habar tirkäp owa aýlanyp ýördi.
Akpaşa agdarlanmış, buğuşluk kow. Nazarın iki oğlu bolla buğuşluk kow. Saraga täze buğuşluk habarleşdip, aňardan yetip gelen Nazarın telpegini başyndan alyp ýokardyňdy. Oğul ýaşy ýyny bolsun, toý üstüne toý bolsun, zulüm-dönüm diýendigimiz bolsun. Aýdanyň gelsin neydi-de? Nazar hem Saragaň telpegini sypyryp aldy. Onu ýokardyňdy. Ýöni ýere gaçyrmany öz gapdydy, ýene Saragaň kellesine giydirdi. Soňra öz telpegini alyp pilkeşdirdi. Saraga, inni päle gidenlerim gelse gerek. Akpaşaň ýykylansyn bolsa, bahym mergen, gannym dagam gara berer. Aýdanyň gelsin Nazarjan, inni beri ýagşymy ýitde bolalym. Goşa buğuşluk habarynyň, goşa oğul perdendiň begenji nazary dünýä täzeden ýenine dönürdi. Odal dünýä ýenjek perdendiniň akbaly barada howsalaly oýlanýan nazarda inni goşa perdendiniň bagtyar durmuşda ýaşajakdygyna umyt döredi. Akpaşa ýykylan bolsa, tütemiň köküne palta talan bolsa, wagty bilen owadaky sömkärlerden diýindir. Nazaryň çağlary bagtly zamanada ýaşar. Sara dağyanyň ýanyndan ýagşy umytlar bilen ganatlanyp gelen nazar, çağızyklarynyň ýüzüne açyp olary begenç bilen syn etdi. Ýüzündäki begenç alamatynyň üstüne geň almak alamata moşuldy. Ýene ýaňy dogan çağany şeýle içken tyýyndap görmedik Nazaryň gözüne. Gadyl şuun nur ýaljak bolup ýatan çağızyklar, juda kidizik hem ejije ýaryp görünýär. O şöwrt gözündäki gazeletene guşşa gadlary oň ýadyna taldy. Gözleri ýumuk bolsa da ýüzleri açylanyna, olaň tifkinip gidişine hasam geň galdy. Paýp boluň kidijikdigini. Adam şuň ýaryp bolýamka. Şu boluşlaryny gorkmagan bilýär bolar. Diýip Nazar goşa günde uzoklap ýatan Aýnury tükönüksü meherle garady. Aýnurym, çağızyklanma dünýä begençli habar bilen. Uğunçlu habar bile bilindiler. Belki zamanada üýtýär. Bilem geçretdiğinne ýaşarys. Çağızyklanmadan bagtly ömürne goňarys. Şoň şeýnem Aýnurym göňüňden mena oğullamyda iki çağa öňkü dakylýan Hydyr Ilyas, Kowus Kıyas diýen ýaly atlar daksak dälle. Ýa şu umyt bilen begençimiziň goňjymyň başdanlyk bolsun diýip, begenç goňş diýip atda gaýdak diýen. Aýnur özüniň radylygyny diňe bagtdan bol gözlerini güldürip başatmak gülemälim etdi. Nazaryň umyt edişi ýaly täze zamana, täze durmuş başlandy. Häkimiýet oba garyplarynyň eline geçdi. Olar obanyň öň karşyny Jumaguly baýyň deregine Nazar oba sowetiniň başlygy edip haýladylar. Nazar Jumaguly baýyň gapysyna batrakçylyk etmegini goýup, ýylynyň hyzmatyny, ýylynyň abadançylygynyň aladan edip urdy. Göreşden hem umytdan dolu şol günlerde Nazaryň 3-nji perdendi dünýä ýenini. Ýylyň onuň bagtyny ardy gödüp onuň adyny ýylaman dakdylar. Soňra Nazaryň 4-nji ogly boldy. Täze ýoluň ara başlanmagyny ardylap oňa ýolaman diýip at goýdular. Indi bolsa, Aýnur bilen Nazar 5-nji perdende garaşyp berdi. Maşgala begenji, göreş buýsanjy, zähmet rehnedi. Nazary ýol ganatyny göterip, güýjüne güýj soşýady. Ol uzakly gününe göreş, iş aladarly geçirip, agşam öýüne gelýärdi göre ähli argynlygy elden aýrylýar boldy. Eýem 6 ýaşyna ýeten begenç bilen goňş oň öňünden ylgap çykýardy. Her gaýda atyň bir gapdaryny gelýärdi. Nazar taýyl gedek egilip orar gujogyna alýar. Ony ýançada ýylaman hazanyklap gelýärdi. Nazar onuň gujogyna alýardy. Ýaň ayak biten ýoly manjyk doganlaryň ýygyna ýermän, ýa ha durun ýerini aglap başlaýardy, ýa da ylgap ýykylyp türüşip barşyna aglaýardy. Ondan ýa ha Aýnur oňa kömek ýetişip gujogyna almaly bolýardy. Ýa da Nazar oň ýanyna ýetmäge gysynmaly bolýardy. Aýnur ýoly manjyk hem Nazaryň gujogyna berýärdi. Çağalaryň bir ýerini ýygyna, bir ýerini öňüne münürip, beýleklerinden gujogyna alyp oturan başy ak telpekli Nazar Ullokan ak kömelegi meňdiýärdi. Onuň daş töwrügüne düzülip oturan ak telpeklice oglanjyklar bolsa, Ullokan kömelegiň düýbünden çykan ogunjak kömelegi salmedýärdi. Çağızyklan bir ýeri uýany, bir ýeri gamça ýapyşýardy. Her gaýsy öz ýanyndan aty öýe sürüp barýan adam boljakdyny. Nazar olan bir ýerini owşaýardy, bir ýerden içini gyzyklap güldürýärdi. Käte bolda çağır oň özüne alýardy. Çağır bilen başga bolup barýan Nazaryň depesi gök diýerýärdi.
Olar bilen gaptallaşyp, daşynyň gowunyp barýan göwreli enäniň depede göýök diýerdi. Ol şäkse gowunç bilen aşagdan ýokary heredip barşyna, hyýalyna, atyň üstüne ýene bir orun gözleýärdi. Bagtyar maşgalany arkasyna götürüp gelýän melowşuň hem depede göýök diýerdi. Ýüküniň agyrlygyna garamazdan ol dutaryň sapy ýaly göni boýuny has dik tutýardy. Ayaklaryny dik basýardy. Öýdüň ýürüýüşini diňşirgenip, üýtgeşik bir süňňi ýeňillik bilen galkyjaklaýardy. Onun galkyjaklap barşy şu ak paççaň ýykylynyny hakda habar gelen güni, begenç bile gowunjyň dünýä inen güni, ine men şu günleriň geljegini öňünden bilip, begenjimden ýaňa iki ýana ok kestirme geçip ýörünje taýçanakdym diýen ýaly. Gapa gelip atdan şönlerinden soň ýene garmy gurmelik başlanýardy. Begenç bile gowunç atyň keşeden tüýräp gelýänler. Ýylaman at torban tüýräp gelýänler. Ýoly manzyk olardan kim galmajak bolup ýa keşeden atlyşyp ýatanlar ýa-da at torbadan. Şeýdi bilen beýlekler peýatgel berýänler. Işerden hem ýagdaý şunuň ýaly. Çağalaryň biri kakahyna tarap saçagy tüýräp gelýänler. Biri çäýine berýänler, biri käse. Soňam onuň daşyna düzülýärdiler. Biri arkasyna münýärdi, biri boýunyna, biri arkasynyň gujoklaýardy, biri eginden ýapyşýardy. Nazarym edil olan biri ýaly bolup oýuna gylýardy. Olar bilen basalaşýardy. Göreşen kişi ýykylan kişi bolýardy. Käte ogurlaryny göreşdirip daşyny tomoşa edýärdi. Aýnur bolsa gapdalyň olaň bolşuny gon süýle tyýynlaýardy. Nazar atyny toýakmak edinni. Ogurlaryny boýlu boýuna melowşuň üstüne düzýärdi. Ýöňe bolsa atyň jylogyny eline alyp gapdalaşyp urýardy. Ýöne çağajyklaryň muga kaýyl bolup ýerine okdy. Olar jylawy öz ellerini almak, aty öýdleri sürýän kişi bolup görünmek isleýärdi. Käte nazar olaň diýen etmeli bolýardy. Ýöne jylaw çağalaryň dördüsiniň eline ýetmeli. Jylawyň bir uji eline ýetmese, çağalaryň enjeljek many ýokdy. Arman bir saatlyk günler öýlänişi ýaly duýdan tasawwurup gitdi. Bir gün ikindi naralar tanpy düşmanlar tarapyndan gapylykda öldürilen Nazaryň jesedini melowşuň üstüne kete daňyp getirdiler. Aýnur şonu Nazaryň gany ulaşyp ýatan göwresini gujoklap bagyrypdy. Çağajyklar bolsa ejesini gujoklaşyp aglaşypdylar. Nazaryň gyzaryp duran asmana ahmarlyk arayan açyk gözleri enäniň çağajyklaryň gözüniň öňünde ömürlük surat bolup galdy. Bütün oba Nazaryň ýasyny tutdy. Käbir adamlar Nazaryň döwletligine gözdil boldy diýip düşündi. Bedel şol sada adamlaryň şak edişi ýaly bolmady, uğruna bady. Nazary göz salynypdy. Ýönül halkyň arymyny gözdeldi. Ol göz täze durmuşy görüp bilmeýän sanpy düşmanyň gözüdi. O göz Nazaryň täze durmuşyny görüp birini okdy. Nazaryň aýyň bölegi ýaly aýnyny görüp birini okdy. Onuň göz monjugy ýaly 4 ogulnam görüp birini okdy. Ol göz Nazaryny ençeme wagt ýary. Ädim ýydarlap ýördi. Ol göz Jumaguly baýyň gözüdi. O Nazary ýok etmek üçin eline barny diýdi. Jumaguly baýyň tabşyrygy bilen baba neşe indi köpden bäri Nazaryň kasyna çykyp ýördi. Baba neşe Aýnuryň doguna ulanyny. Aýnuryň şondan başga ýakyn garnaşy ýokdy. Olam neşe ýöňüni alyp sanyny çykypdy. Guruplar tarapyndan galan hojalyk tozdurypdy. Aýaly agyr kesere uçurap aradan çykypdy. Baba neşe üçin dünýäde maşgalada, ar namusda dogun garnaşda galmany. Onuň üçin dünýäde galan ýalňy zat tiriyekdi. Ol şoň üçin ogur jümürlükden maýdan okdy. Satmak satylmakdan maýdan okdy. Ol tiriyek üçin her dal etmäge taýynly. Ol Jumaguly baýyň işigindäki itleriniň birini öwürlüpdi. Sowet häkimetine arkadan direp, Jumaguly baýdan hak keşdigini alyp gelýän çopan çoluklaryň käbiri ýolly maly salyly ýitirim bolýardy. Baba neşe Jumaguly baýyň buýrugy bilen olary ahmalyna garap öldürýärmişdi. Guma süstürýärmiş diýip ýyl arasyna gürrünmadi. Olaň sürüp gidenje goýundary bolsa, ýene dolanyp baýyň sürsüne barýarmış. Käte bolsa baba neşe o goýunlary sürüp mara bazaryny satýarmış hem pulny baýa getirip berýärmiş. Ýöne bir işin yer asty bilen edilen soň, baby neşe eli düşmän gelýärdi. Ýakazyndan tutaýmasaň guman edeniň bilen Jumaguly baýyňam, baby neşeňam golöýünden barp boljak derdi.
Jumaguly baý. Her yumuş buyrunny bir diýen iki aýtylatman ylgaşlap ýören baby neşe. Onadar öldürmek teklip edenni. Hemişe kire ýaly göňünden gopmady. Baý onuň özüni ýitirenni, ýüzüniň üýtgäp gidenini gördi. Elbetde, baby neşe beýle buyrgo garaşman duruny okdy. Ýöne onu eşiteni jany bokurdygyna geldi. Nazary öldürmek, ammar çölüň içi bilen gelýän ýagany yaraty çopun solugy öldüräýän ýaly. Onu öldüreninin özünü öldürmek ýakynny. Bu günden güni kelläňi iteňe galmakdy. Şeýle de boldy. Baby neşäniň bu buyrukdan ýüz döndürip biljek many ýokdy. Onuň ömrü Jumaguly baýyň elindedi. Şol öllüýse öläýmelli, gallysa galaýmally. Muňa akyl getirip duran baby neşe, özüni bir näme ele salandan soň kalbynda şäksiz gorkuny batyrmak üçin başga bir ýerini orta atyp taklanyşy boldy. Baý bir işi bir hilrek bolmadymy? Ol men körekendim bolupdyr. Dogry. Baby neşe hakyky adam bolanyny bir iň esas sebäp bolmaly. Häzir onu buýrulýan ýumyş gataýyrganyşdy. Keregi üçin öz garyndaşyny öldürip oturup bermek, öz dogonoglaryň uýaňy bir topar çilpe saga bilen dul goýup oturup bermek ölümüň gyrasy işidi. Beýle gabahat işe baş goşmak ýyl-güniň arasynda hadel, hut Jumaguly baýyň öňünde de utanışdy. Ýöne baby neşe üçin arnamysam, utanjam bir köpükdi. Elinden gelse ol nazary Jumaguly baý diýmese de öz bähbidi üçin öldürecekdi. Nazaryň ölümi Jumaguly baý üçin bir sebäbi gerekdi. Baby neşe üçin bolsa başga bir sebäbi gerekdi. Jumaguly baý hem öz sınpy düşmanyny diýenjekdi, hem nazaryň aýnuruny göz gazarýady. O bir sebäp bilen aýnuruň soňuna galyny ahmar edip işin tutup ýördi. Baby neşe bolsa özüni aýnuruň süň kowassary, onuň süňüne ýytyar adam hataplap ýördi. Nazary öldürip bilse, aýnurum onuň ýytyaryna galýady. Onu ummasy galyn galyp pullar bir ýerine ýelmäp goýurmak maksadyny ýady. Ýöne baby neşe bu gabahat niýetini hiç kimiň ýanyna açyp biljek däldi. O bir niýetini hatda Jumaguly baýdyna girdiň taklaýady. Giýegiň nazary öz elli öldüreni Jumaguly baý äşkär bolsa-da, baby neşe aýnur tatmak üçin nazary öldürýändigini diňe öz düňçügini taklamaly. Şonuň üçin eger janyny gorkmasa, baby neşe Jumaguly baýyň nazary öldürmek hakdaky buýrugyny höwesle berja etjekdi. Bir ýerde ol aýnurdan başga nazaryň başy çüýnem ummazga kalýady. Jumaguly baýyň buýrugyny berja etmekden başga alas ýokdugyny göz ýetip duran baby neşe. Janym orta ýönme görä baýdan ýony bilenmi ýony öýnüp puta ýüregine dugdy. Hum ýaly şişe oturan Jumaguly baý diýjek pikirlerini kelletini aýlap ýetişýänçe ol öň sözlerini has bersin dedi. Baý, men öz körekenimi öldürip oturup bersem nähili bolar? Ýyl-gün näme diýer beýletmäge men elim bararmyka? Jumaguly baý, baby neşäň bu tutarga garaşy düýüpli delil gerekdigine düşünýärdi. Häzir onuň paýgasy bilen duýgusy arada görüşki diýdi. Duýgusyny häzir baby neşäniň bokurdygyny minne buýrugy gümmüsünmesi ýerine ýetirmegini talap etdi ýa-da. Şonda da ol, baby neşäniň başga lazynyň ýokdugyny bilip durdy. Paýgasy bolsa, biz saňa ýene-de köp ýerlerde gerek bolar. Onuň başga lazynyň ýokdugyny bilip durkan, beýle zor saryp içinde hylt galdyrma diýip basar gedýärdi. Şeýle de bolsa, Jumaguly baby neşä köp tıkırap oturmalylygyny aňdyrmak üçin gürrüňe dözümli başlady. Sana akmak adam diýerler Batyr. Ýaşda gürrüň tapdyň. Näme Jumaguly baý diýän dadyny bilmän diýän diýärmi? Näme onuň giýegiňdigini men bilmän nurunmy? Ýöne şo giýegiň bilen araňda dag bardygyny bilen okmy sen? Sen ödedip ýören işlerini o biläýdi. Özüň näçegini bilýärmi? Gaýrym dip ýüdüňden typar ýa-da arkaň turup diýärmi? Ýa-da onuň halyňdan habar alyp garyndaşlyk eden ýeri boldymy? Bu zamana garyndaşlyk ýydarlanan zamana däl Batyr. Iki gözüň bir-birine düşman. Bu wagt sen onu almasaň, ol sen alar. Sen oň bilen ýoluň bir därligine düşün. Sen öz aýagyndan pal turýanyny bilýärmi? Sen dünýäde ýalňyz howsaryň bardygyny, onuň Jumaguly baýdygyny bilýärmi?
Ertekün eline galsaň, nazara batyrak, gaýyn diýip saňa tilek tap bermez. Ýa-da kölgesinden orun bermez. Itin ardaýagynyň suw içerdiň. Ýere gül bolup ölerdiň. Garşylyga ýol ýokdugyny baba neşe mazal gödýetirdi. Öwrüm bilen öň sözlerini süle getirmäge jan etdi. Hakaýdy ýa-ni baý, gyzyra gaplaýmaly sözler. Hemmesini düşünýän, senden ýakyn howaslarymyň ýokdugyny bilýän, ýöne türkmençilik edilen bolýar, garnyş diýip göwnüňe şeýlik gidip dur. Ýer günden utanylýar. Ýogsa garnyş nire zat nire. Onuň asmanyna bulut ýakyn ahweti. Onu hut ýere gödedip paltala bellerseň amazdyr. Oňa sälçede nebizim agyrjak däl, ýöne bir ýany özüň kurup dur. Bir töpür şüle şagy ýetim galsa, şona aşary gözüň gyjak däl. Ýöne äär dini başga ors bilen baş goşup ýoldan çykyp ýörse alazyň näme? Ýyle çykmagam gerek. Oň bolup ýörşine hut namys edýän baý. Özgüni bilen bolup ümitimize gelip ýörenne oňa ýelim galjakmy? Berekella Batyr. Mert kişiň gurrugny senden eşitip oturýaryn. Diýip göwrümi giňen Jumaguly baý. Baby neşäň gedinden gallardy. Siz musulmanyň gurrugny diýen. Ýeke şodur Batyr, musulman ýoly üçin ölseň şehit bolsaň, öllerseň kazy. Dinden çykandan garnaşym bolma, osarym. Nazar batyrak beýdip peýgamber ýoluna ters gidip ýörmesin. Şonu öllerseň, bir dünýähe bir ýamanlyk ýüzüni görmersiň. O dünýäde de zaýyň cennet bolar inşallah. Jumaguly baýam gadyr bilmän duran adam däldir. Nazar batyrak öllermeň harmana baryp herçet pöňläni ýalylygyny bilýänsiň baý. Ol aňsadan sat ýel bermez. Ýöne men sen şün kellämi goýmaga taýýar. Başa näme gelse görbermeli boldy. Nazar batyragyň kimdigini bilýän Batyr. Eger bir ýereň ötdenden gelip biljek bolsa diňe sen gelmeli. Ýa-da baba neşädiňe gylaw gelmeli. Göwünü götürmelip hasap eden Jumaguly baý söz gyskanmady. Onuň garşyna çykmak üçin Batyr atyň kellesi ýaly ýürek gerekdir. Şükür Hudaýa saňa şeýle ýüregi beripdir. Düýünki turup ýerine ýatyp ýören haramdadylar. Bugün ondan bäri boluşup bermesinler. Öňünden çykyljagyny bilsinler. Öýler çağdan bardygyny görsinler. Nazar batyraw öldürsiň göli, näme dersiň soň onuň ýerine owa sowet başlygy boljagam titräp durdy. Gaýrata gal Batyr. Hudaýyň halyja gişin edýän. Hudaý işiň grawazam eder inşallah. Aýdan gelsin baý. Allah bizlik gursa, ol azgynyň ýoguny ýanaryn. Allah bizlikdir Batyr. Baý ikellen takaryn diýip, baby neşä pata berdi. İşiň grawaz bolsun. Sonundan baby neşe nazaryň her bir ädimini ýyrlap geldi. Onuň nazardan gorkusy çynydy. Nazaryň giýjek kölgesi ýalyp ýeriň asty bilen iş görýärdi. Aýdyny düşýärdi, ýoluny taklaýardy, öýüniň daşyny garawlaýardy. Nazary atmak üçin telim gerek amatly purzatlar bolupdy. Emma baby neşe onu atmak etdirip bilmän şol amatly purzatlary sapdyrypdy. Bir gerek urup bilmän öýdip gorkupdy. Bir gerek onu öldürüniň özlügi bilner öýdip gorkupdy. Nazar diýeri galaydy. Ähli niýetiň puza çykjagyna göre ýetip duran baby neşe çigidin gabu ýaljygym töwekkellik edip bilen okdy. Şem gelen ýerde ýa-da şem gelen aralykdan ok atyp goýbermän. Gümürtüksiz zaýdar pursata garaşýardy. Ahir bir gün Nazar öz aýagyla baby neşäň şanyna geldi. Birden biriniň gözüne iýleýmekden heder edip, baby neşe uýuny ony gamyşly ak başly sazlygyň bir oýeriniň, bir büýerinden ışıklap gezdi. Töwerekde bolup geçýän zatlaryň ýekejesinim nazaryny sypdyrmadygy jan etdi. Ümmet okuy ýakalap gelýän nowyryň raşyna çykyp, gurguşlaryň arasyna ışıklarny baby neşe öz gözlerini anmady. Sesitim aralykdan nazar melewşy şanaja mutladyp, göni oň özüne tarap gelýärdi. Onun aňarda ýaýryp ýatan eliň aýaty ýaltyky meýdanyna bolsa, jany görünen okdy. Hol aňardan geçýän ýap bolsa, ýer türüp ýören adamlar bilen aralygy serke çekip ýatyrdy. Nazary şemine getirip öldürüp bilse, baby neşe arkaýyn sazlyga urup gidibermeli.
Onu görün bilen adam boljak däldi. Baby neşän häzir iki zat arada goýýardy. Nazaryň sazlygyň ýakadyna gelmän sowurup gidibermek ahmaly. Eger o şeýdäýse, Baby neşäniň elinden geljek zat ýokdy. Ol töwekküllük edip bahrylykdan ok atyp biljek däldi. Ýöne Baby neşäniň gugurdy günni dugulady. Nazar edil Baby neşäniň üstüne gelýärdi. Baby neşe galpyllap süňün saklap bilmedi. Raýş ýaplandy. Nazarym onuň meşädim beýle ýanyna raýşa çykdy. Atynyň başyny çekip töwregi sertap başlady. Özüm öz arkasyny Baby neşe tarap ögrüp durdy. Baby neşe nazary öz derwilini şana edip goýmalym bolsa şunun zaýda goýup biljek därli. Baby neşe nazary beýaşataryň diýdwany münürdi. Onuň edil şep kebdetiniň etegini şana aldy. O gassanýady. Nazar onuň üçin uşşok bolup galkyjaklap oturan guşdan ýanaý däldi. Iň ýamanam häzir nazaryň birden bäýärtine aýranaýmak ahmaly. Birden nazar bäýärtine bakaýdy. Meşany gyzyp bilmerini edip gorkýady. Nazar bäýärtine bakmady. Baby neşe meşany taýyl gezek gysdy. Duýdansyz çykan gümpüllä at şarpaýa galdy. Raýşdan atylyp düşdi. Ikokom za ýerden giripdi. Nazar şarpaýa galan atyň sary ýüpek ýaly ýalyna el tutmagy synandy. Emma ýüpek ýaly şu sekundyň özünde edil ýyllarym çakennek gaýyp bolup bitdi. Bütün dünýäni garankylyk gaplady. Ol atyň üstünden zyňyryp düşdi. Melewuş eski gidenden soň ýygyny görüp üşörlüp durdy. Nazaryň boljagynyň bolanyny bilip, o barada adamlara habar bermäge gyssanýan ýaly. Ýene arkan teripdi-de. Zylawny süýräp düzlüğün içi bilen ilerki ýabyň aňyrsyna ýer sürüp ýören adamlar tarap süýnüp gitdi. Baby neşe sähel salym doňuny ýaly bolup durdy. Birdenem hasar kudur nazaryň ýykylyp ýatan ýerini tarap topuldy. Tüpeňini şenep onuň üstüne abandy. Ýene meşan gysmagy häzirlendi. Emma nazaryň eýýäm ölenligine gözi ýetip bir pikirini elçekdi. Ýagarnasyndan ölüm penjerini urup gelýän ýaly gyzyna teripdi. Sazlyň işi bilen tä askyndan gaçyp ýykylýan çagylgady. Melewşuň jylygyny süýräp ýöreni gören adamlar derrew nähir bet bagtlyk bolanyny gözi ýetirdiler. Duran ýerlerinden tüpeň ses çykan tarafa eňdiler. Emma gan hordan namyny şan tapylmady. Sazlyň işine gaçan iňňe döndü. Nazaryň ganyna tanpy düşmanlaryň galyny uludan kişä hemme kişä aýandy. Emma bir işin kimin erwir edilenligi ma'lum bolmany galdy. Her neçe boldy. Ýylgyn Baby neşe beýle gabat iş eder bidin okdy. Aýny gur dogony bolany bolansaň, o beýle gabat iş eder diýip, öz gözüyle görmedik adamyň mümkinlik etmäge imtihap satjak däldi. Şeý dip nazar neressäniň kimin elinden helak bolanyny hiç kim bilip bilmedi. Nazar neressäniň 40 dolmanka 15-nji ogulju dünýäni. Dünýäde artmaly bir adam dünýäden biwat giden bir adamyň ornunda bolurdy. Çagan adyna nazar dakdylar. Nazaryň täzeden dünýä ýylmegi Aýnuryň syýnyk göwnüne sek boldy. Şonan täl wagt geçen soň Aýnuryň gapsyndan Baby neşe girdi. Jumaguly baý onuň tüýüni täzelenem bolsa, tüýsini ütgedip bilmänni. Onuň ýygyrt ýüzü, içine çöküp duran doluklary, tüsse sarılıp giden sakkaly, onuň 25 ýaşlarynyň adamy däldi. İki aýagyny göýere sokup oturan goja meňde diýdi. Onuň nasyň rengi çykyp, ýap-ýaşyl bolup giden diýişleri saňalyşyp durdy hem postlan peşeňe salyp edýärdi. Ganysyna çöküp ýatan gözleri halatlynyň kyýal içinden geçip barýardy. Baby neşäniň bu bozuk tüýüni gören çağlar, oňa bir hili anamsızlyk hem gorku ile çörlüşdiler. Ejesine gasmarışdylar. Aýnuryň hypaçylyk gören o Baby daýyňyzdyr diýmegem, çağlar oňa emrenip bilmedi. Baby neşe özüniň betwagtlygynyň deýrenip, musaparlyk gören Aýnurdan ötünç sorady. Uyam, men bir betwagty adam, garynlaşdy kowasarlyk edere ýagdaýym ýok. Gurbany gitdim bir dögüm çöregiň gyzyna sepil etdi. Tiryek dip bir bela duçar etdi ölün. Beýle belany ganlaryňa da görkezmesin. Ene 3 ay boldy. Mara ýagyna talabançylyk etdim. Gara bir ýyl aşyk baýa duşdum. Ýemekden içmekden hor etmedi. Günüm nirede gowy geçdi, şo ýerde gelip berýän dip ördüm.
Bir yerlere köwlenmek niyetim ýokdy. Ýöne nazar ne sen şeýle bolanyny eşitdim de gaýdy berdim. Hem el galdyryp pardym bir jaýdayn hem Aynurun halyn habar alaýyn. Ýanyp pişip oturundyr görgülliydim. Baby neşeden ziýan bolmasa, peýda bolmajagyny bilip duranyny onuň öz gapysyna gelip halyn habar soramagy. Aynurun agyr ýüküni ýeňlen ýaly etdi. Kıyın gününe golunun çekip kömek berer ýaly. Eruzun ýerine ýetip duran howslar bolmady. Garaz jan köýür adam enim. Gaýgysyna gaýgyrynjak, gaýyljak adamyň bardygyna şükür etdi. Garaz ýokdun gogudur. Munuň diýeri gelip ýörenini bilseler, elini dilini ýetirjek bolup durmadylar. Garaz janyny garadyrda diýip, agyr ýolly ýeke garyn Aynur öz ýanyny pikir gurdy. Awaldaň peýdaň degni hedi. Diýeri garan şurup ýörseňem, arkamda dag bar ýalyp, Aynur ýürüne akjyn aýtdy. Tirýegiň zäheri hem ennamyna, hem kalbyna ýaýranym bolsa, dili süýzi bawaneşe Aynurun göwüninden turjak gürrünler tapdy. Jan köýür howslar höküminde oň göwünlik berdi. Uýam gaýrat et. Allah'ın salanydyr. Nazar ne gözel ýigitdi neresi. Ağım ýaly görüp ýördim. Ýekedirni ötmezdim edil, arkamda dag bar ýaly. Arman ömrü gysy neresen. Armanly ýeri namartyk gürüldiripdirler. Ýüzbeýüz gelenne beýş onu özüne aldyrjak ýigitmedi diýsene. Wagt ölüminiň sözüne şoda janymy aýratyn bir owat boldy diýip, Aynur gaýňazynyň uzy bilen gözüniň ýaşyny tyýrdy. Döşleşip bilmän armanlyja gidenni ýanýan. Ganyň köýüp galçygyny ýanýan. Wagt kimiň elinden gidenini bilsem, ganyny derdim. Anha howsar howunlarsy ýaly armanlyja gitdi. It uşatylansa da bolmady. Wah, armanyny ýeri şoda hem uýam diýip, babyna şoň sözlerini alyp götürdi. Kimdigini bilenimde uýam. Özüm oň ganyny iki edip birini salmajakmyn näme. Men bu dünýäde ağır namysdan başga galjak dadym ýok ahwetin. Malym dökülip ýaşaga maglap galanyk. Bir başa bir ölüm eýlek ýatsaňam bardyr, beýlek ýatsaňam. Haýyp nazar neresi. Bir topar şül şagany başyna döküp gitdi. Bu sözleri ýüregi ýaraly Aynur hatym bolurly. Gaýňazynyň gözünden dol ağzı göz ýaşyny tepirdi. Şo wagtym oň gulagyna nazar jaýlananyny, Uyes Sowetiniň gelen wekiliniň aýdan sözleri ýanglandy. Nazaryň gany ýerde ýatmaz. Onuň janyny kasteden kim bolsa bolaýsyn. Onuň gadaply jedadan typjak many ýokdur. Nazaryň işi, göreş dowam eder. Ýok many meňer. Bir täze durmuşyň, duşmanlarynyň hemmesini süperip taşlarys. Nazaryň janyny kasteden duşman hem jedadan typmaz. Duşmanlar her näçe oda köýe düşüririm. Biz hökman täze durmuş bolarys. Nazar hak üçin geljek netiliň bagyt üçin görüşdi. Nazaryň şagary horkomsy bolmaz. Olary Polatdan berk, dagdan berent arkady badyr. Oňa Sowet häkimet diýilýär. Nazaryň şagary täze zamanyň bagtlaryny bolup ýetişerler. Aynur muňdan ýady. Özüniň ýeke därligini, arkasynyň bardygyny ýady. Ýöne ata tarapyndan galan ýeke dikraranyň gaşyny oturup derdini deň paýlaşmagy oňa ýetgüşik täsir etdi. Ol ýezirläp, gözüniň ýaşyny saklap bilmedi. Uýam, kıyın ýolly galyň diýip, baby neşe göwnük görmän dowam etýärdi. Ýöne ýol ýüren ýeňer uýam. Biline berk guşoda gaýrat et. Adamyň başyna durjak zat ýokdur. Ene ýegenlerem tügeleme haýdy men ýetişerler. İkayaklı kuvunlu deyip yönü ýaýdyran näler. Ene tügeleme beýläňe bakmagy ýetişmäkäň, ýegenleň her gaýsy bir dereň şiir bolup ýetişer. Azarly ölüm diýmeseň, nazar neresi bir wagt gitdi. Sagajyklaryna gowunyp bilmedi diýmeseň, horluk diýen zat uýam geçer gider, asyl nähili geçenden duýmany alarsyň. Agdyňdan Hudaý eşitdim dowun. Diýip Aynur baby neşäň bir sözlerine monça boldy. Inne şagajyklaryň bir horkomsy bolman. Adam hataryna goşulyp gidenini görsem, başgarmanym ýok. Elbetde adam maňryny ýazylany badyr da ýogsa, şeýle kyn gününe galaýmylymy diýsene. Ey berekella uýam.
Ay tüvelemi erkek kişi alırlar. O da uyam. Bu da ayın öz gogulyanlarda yoksa şeyli adamlar nazarından salmalı lali ölü. Ondan babı neşe ejetinin egininden yapışıp, özüne gorkuyla seredip duran yolumanızıga laqatdı. Hani yegen, gel dayın yanına, tüvelemi, göz çekittir. Hani gel bari, gel. Yolumanızı on yanına varmadı. Gayta ejetine önküsünü metre kısmını zırladı. Näme gorkyan mı? Dayın ahir ol. Bar gucuğunu deyip, Aynur özünün tekleyecek boldy. Emma şağan özüne kısmını zırlamasynyň üýtgeşikdigini ene ýüregi sazdy. Onu ýangadan özüne çekip, bagyrına bassy. Hey samzyjak diýsänim, daýyň gelýäni baralar ahyry. Baby neşe, Aynur'un ýanyna gatnamasyny ýyzamlatdy. Hatta bir kedak arkasy bilen onuň işigine odunjygym getirdi. Şeýdip o şağalan ynamyna girip, olaň özüne alykdyryp bilmedi, Aynur'un mazar ynamyna girdi. Şoň şeýlem Aynur onuň gürrüňleriniň kim-kimden üýtgeýändigini, näme syryp barýanyny wagt bile sazmady. İlkiler mert bolýam. Hemme kynçylyk geçer diýen baba neşe inni bir tegli uyam ýolu doktor. Hedil bermez diýip tekrarlaýady. Gaty horlanarsyň uyam. Baba neşäniň gürrüňleriniň nirelerden todadyanyny üns bermedik Aynurym. Wagty onjan horlanmajak bolsam, beýle kyn ýolly galarmadym diýip ýüregi bilen zarlaýady. Hey ayni gerek wagty arkan söýäp durun gara dağ ýyklarda horlanmadyň. Ýöne ahyr haýır bolsun. Beterin saklasın, galanyna bereket bersin. Ahyry gönülemete bolmajakdygyny, Aynur'un öz ümine hiç wagt düşünmejekdigini, isleýän gurrunun üstünden hiç wagt barmajakdygyny baby neşem gözi etdi. Ol bir gerek gelenine özüniň bet niýetini Aynur'a açyşan beýan etdi. Uyam. Nazar neresi ýigit dagy däl, näçe ömrü gysykyn. Gönökler ýöle arslanyndan diýirsi sönüp, ýöne ýaraýdan nälerler. Beşilpe çağalan arasyna beýdi oturmak, sen ýeközüňe gaty kynny şorýam. Sen ertirküniň hakda da pikir etgin uyam. Entek diýen wagtyňdyr, ýol bolsa uzakdyr. Baby neşe bir atlary barady gurrun eder diýip, oýuna getirmedik Aynur. Oň ýüzüne gözlerini tegelep seretdi. Bu bakış baby neşäni bir neme alzyratdy. Ol paltasynyň daşy degendigini şo bakışdan aňdy. Ýöne derre özüne ýerli. Onuň nazarynaky alzyrangylyk şo portadyň özüni mekir syýynlaýjylyk bilen çalyşdy. Ol özüniň Allah'ın nazarı bilen ejir naşary şişe düdüpdi hem inni onuň ejir çekişine dabarar keşelle kakmak bilen syýyn edýärdi. Aynur'un bolsa şol gözüni tegelep oturşdy. Dili tutulup näme gepleşigini bilmän, ank bolup galypdy. Onuň görmegi ýüzüniň gany gaçyp goýok dağlyk gulan dodoklary münk edýärdi. Ol eşden sözleriň manysyny entek kellesini aýlap ýetişmediňe meňdýärdi. Baba neşanyň Allah'ın nazary Aynur'un sustuny hassa bassy. Onuň ennamyna şagy derinni. Ol baba neşanyň ençe wagtlap daşyny hile torny gurup ýörünni diňe şüýerde duýup galdy. Ýetli wagtlap içeride aýylgan ümidimlik höküm türdi. Baby neşe Allah'ı gözlerini, Aynur'un gözlerine dikip yılan nek oğuzuna atyadı. Aynur bolsa bir şäre tor goýjyk gal bolup, şol oğuzuna gerilip oturdu. Çağajyklar hem baby neşäniň sözleriniň manysyny düşünmeselerem, bir ýetgeşikligiň bardygyny aňyp durun ýerlerini doňup galypdylar. Bir üýşmejik tor goýjyk aly höwreniň oğuzuna düşüp, butna bilmän durun ýaly. Ahir bu zatlardan bir habar höwürtgede ýatan guşşaga jiberenni. Onuň sesi Aynur aly höwreniň oğusundan sypap aýnalmagy mejbur etdi. Ol tarsa ýerine turdy da sallançakdaky şaganyň gujugyna aldy. Ýerine geçip, göwsüni onuň agzyna tutturdy. Soňra bolsa aly höwreniň gözlerini dikarynlap, "Sen näme diýjek bolýaň da onyp?" sorady. "Neniň beýle zatlara diling bardy." Oň sesinde hem göhüm bardy, hem howsala bardy. Hem ahynaly bardy, hem ýigrinç bardy. Hem ejirlik bardy, hem merdanlyk bardy. Garşynaky pidatyna garanyna güýjüniň artygyrakdygyna tärside şübhede bolmadyk baby neşe arkaýnyp görüldi. Uyam, bu çağırlarla horlanırsyň diýjek bolýan. Birine garamatyň ataýsaň, özüňe de çağırlaňa da gowy boljak diýjek bolýan. Aglanyň bilen ýugurdan sakla oturanyň bilen nazar neresäň dolanyp geljek many barmy? Horkom suwunna ýaşarsyň, biriniň eli uzar, biriniň dili uzar. Wa her kimiň dili eli uzarna dogan
ilki sen kulary ödemekdim. Her kimden işlemem, senden bir eşitmesem bolmayan bir sözler diýip Aynur gözlerinden boyur ýaş döktü. Enenin bisa kowtala düşen atadan şaga düğünni. Aynur onun ağzynyň göğsünün aýryna bolsa ol sır ağlady. Wagtdogun. Şu ýetim şagyrlyň arkaýyna oturmagy bir goýun ahyry. Baba neşe şaga dingençe. Aynur özüni elal ýança garaşdy, soň sowukkanlyk gülejime geçdi. Uyam, ýa-da hatyn talyk diýen akyl badyr. Sen menden ne hakka töwerýän? Ölen soň äri barmak bugünkü düýün kulat del ahyr. Ata we aba barda da ahyryam. Men 5 tane ýarim marka, başyma ýapaýynmy diýip Aynur çagylyny görkezdi. Ine görýäňmi? Şularyň her biri men üçin äriň gorny tutup duran ahyryn. Bu dünýäde şulardan başga näme bekleýdimmi? Ya menen äri barıp şulardan üýtüjik şaga da urjakmy? Menem uyam, şu çagylyň bekleýdi düşünýän. Ýeke zanyň olary adam etmek üçin bilýäm näme? Sana başartmaz. Anha Jumaguly we ýaly bir döwletli adama garamatyň atsaň, özüň şünem gowur çagylyň şünem. Badatlary. Baby neşäniň özüniň geljek hakda alady edip aýtmaýanlygyny, onuň ýüreginde nähili bet niýeti besleýänligini Aynurdyň. Jumaguly baýyň ady orta düşeniniň kimdir göýtirip barly. Ol kelini ýakasyna ýetiren duýman galdy. Toba. Geňem görüpdim de sen maňa nebisiň agyr postar çykyp gelişiňi. Wah inni ankaw hayran göwnüme hiç tat getirmän ýördem näçek. Aynur her bir sözüni otlyk ketinli derigine baby neşäň ýüz kestir urup başlady. Inni bildim sen kimligiň, kimiň ýalyny ýalap, kimiň gapsyny üýrüp ýöretdiňi. Bıratım teriyege ağır namısını satan, yer çeken kalşı yerden. Men ölümde Jumaguly va ýaly ganyma ýal bolarynmy? Men gözümde okunmurda urzak ahir qanlarymmy? Baby neşe, gagaryna bäs gelip bilmän sandyr edip oň sözüni bassy. Ağzyňa alýan sözüňi bilgin. Oň qanlardyňy nirden bilýämişiň? Gözüň bile gördüňmi? Gözüm bile gören ýa-Allah. Garibe garşykkan, garibeň şat günni görüp bilmeýän baýlarym bar. Bıratym terýe üçin oň gapysyny gezýän sen ýaly gotrytlerem men ganlarym. Meniň Jumaguly baý üçin maňa dil getirmäge sen ýüzüň çydady. Götür häziriň özüne şojak maşyndan. Men aladamy, men çagylymyň alady ne diýençäň, öz gara garnyň alady tinet. Men tatyp 5 günlük agulugyň gadanyňdan Jumaguly baýyň nizatadan atsaň bolmaýarmy? Yeni erkek kişilerini başını terpeňmeyip ýördüň. Uýaňy Jumaguly baýa tutup berip çöregi ýeňdine gaýratyň orada asyl bir yer çeken. Nadarjyk ýene düğünni. Öskürüp ögap başlady. Gahardan ýaňa göýekde alak bolan Aynur derrew göwsüni onuň agzyndan aýryp, agzyny burnuny süpürüşdirdi. Çaganyň ýüzüni aşak tutanna onuň geminje tüýdi agzyndan paglap gaýtdy. Ol çyrlap agrap başlady. Bak çağacığımın emince tüydünü burnunu getirdi yer çeken. Peyelinden tapatıň da peyelinden tapmış. Begenişik baby neşäň alkymyna da kırıp bardy. Gümmel şu yerden. Gonuşçuğun baby neşäň alkymyna da kırıp bardy. Yok bol şu yerden. Ýelemanjyk gülen ýolamanjygym baby neşäň alkymyna da kırıp bardy. Gümmel. Yok bol. Hem öýgüýän, hem çyrlap aglaýan. Nazarjygyň sesi hem baby neşäniň gulagyny gümmellip eşdildi. Ol allajy gözleriniň üstüne abanyşyp duran çağajyklara gadap bilaýlady da ak nuru agyny pürkdi. Meniň başy howaslarym ýokdur. Öldürümde de ganyň torajak adam bolmaz. Nazarjyk bilen başyga burup oturdy. Aynur baby neşäň bu sözlerini duşuny geçirmedi. Onuň ýüzüni gadap bile dalady. Men howaslardy dällerin. Görüň okmy? Üstüne abanyşyp durýan bir çağalary. Men howaslarym arkadagym şulardyr. Sen meniň howaslarym däldiň, sen men ganymymsyň. Zagal güziciklerini arkaňa daýýamyň. Dip baby neşe ýigrenç bir tüýkürni. Akma keley. Olar häzir güzicigim bolsa, ertir şiir çykar. Olar şiir çagatdyr. Kakatynyň bejetiniň hem ganyny sorar olar. Onuň men arkam güýçlidir. Nadaryň näme üçin başyny goýanyny bilýäňmi sen? Ol hak iş üçin, ýylgyn üçin janyny berdi. Onda ofýarlar ýyl halk men arkamda dur. Arkamda Sowet häkimeti durka. Ýylgyn durka. Men eklenjiňem gaýgy dedimok, beýlekiňem. Men senden hederdimok, Jumaguly baýdynam. Görüň bilen, away siýasat bile ýol alyp bilmejegini göz ýetiren baby neşe ýerinde boldy. Dergadap bolup Aynura iň soňky sözüni aýtdy. Söňüň menkidir. İstesem sataryn, istesem öldürün.
Aýlan pikir et. Ölserdük. Gowluk bilen aýdyran etmesen saçyňdan tutup ýürebekdirin. O bu gapyny batlyap taşykdy. Aýnurun pert sözleri sapanyň atylan gola bolup ýeňseden şaplap degdi. Goloýumdanam gelmersiň. Sen meni diňe iki gözüň ýaşyna güýz ýetdiň nasardyr edip gelendiň görün. O tamam çykmaz. Gara görünmärni etmegin. Menini 7 ýyl bäri täze dünýäde ýaşaýan. Menini 7 ýyl bäri hak işin ayağa galan adamlary görüp ýörün. Men 7 ýyllap nadaryň nähili işler edýänini gördüm. Oň arzularyny, maksatlaryny eşitdim. Men nadaryň diň aýallaryň, men gerek ýerine oň ornum tutaryn. Baba neşe başyny galdyrman. Gadap düğünçügini göwünde gizläp gitdi. Aýgytly hereketleriň ýoluny agtardy. Jumaul baýa beren wadasy. Onun alan hem aljak zatlar ýadyna düşdi. Ol Jumaul baýa göwüler şekilli getiren bolmasa hüýräp getiren. Isle şagalaryny gapýynda hyzmat et. Isle ady bir garnaşlary bar. Şolar ýygnasyny dep söz beripdi. Ödem o nazary öldürenden soň hemme zat apaň zat bolur diýdi. Beýle garşylyga tede war bolaryn dep kellerine getirmänni. Hatta bir topar şaga bilen ýeköz galan Aýnur Jumaul baýa barmagy razy bolur diýbem tama etmän durnokdy. Ol göwüni mäýennede göz ýaş etmekden, ýalbarmakdan başga ýerinden gelen zat bolur etmeýärdi. Häzir ýüzüni aşak salyp pikire batyp barýan Baba neşäniň gulagyny Aýnuryň menin 7 ýyl bäri täze dünýäde ýaşap ýörün. Men nadaryň diň aýallaryň, men gerek ýerine onuň ornuny tutaryn diýen sözleri bir täze ýaňlanyp durdy. O ses aýal sesem bolsa, Baba neşe onnaky ýan bermez ynamy. Aýgytlygy bütün süň bilen sazdy. Onuň göwnüki bir aýal seslerligine düşündi. Onuň hiýine suw gitdi. Wekime düşdi. Bolsa da ol ýene-de Aýnuryň ýalňyz nasardygy ýadyna düşündi. Ýüregi suwlanan ýaly boldy. Bet niýetini haçan, nädip amala aşyrjagynyň pikirini edip başlady. Baba neşe çykyp gidenden soň Aýnury gözümmezdi. Ol Baba neşe bilen ýüzbeýi durka, niýedir bir ýere zymzyat bolan ejizlik ýene-de bir ýerden duýdandyk ýadyr boldy. Ähli labyryny oň üstüne taşlady. Ol sülgünün cüýjükleri ýaly boluşyp şuutdyryp duran şagalaryna howsala bile göz aýlady. Şol sekundyň özünde de ol häzir diňe öz göwresine, öz kalbyna erketmek bilen şäklenmän tutuş maşgylanyň göwresine kalbyna erketmediğini göz ýetirdi. Özüniň ýekejä da martetginde hökman şagalarynyň şol damaryň tiskinjekdigine düşündi. Eýem nazaryň orny tutmaly pursatyň gelip ýetenligini duýdy. Nazaryň orny tutmak üçin bolsa, aýallygyny unutup, gaýakymen sarfman durmaly. Ol derrew özüne aldy. Şagalaryny bu dartdyň ýagdaýdan diýindirmek. Olar bir näme ýynjalamak üçin hiç tat bolmadyk ýaly. Olaryň her haýsyna bir ýumuş buýruşdurdy. Birinçiçen, bir daşardan oduny getir sagam. Gonuşsan, jigen sallançagyny çek balam. Ýere manjan tenem ýola manjany daşardaky ferli arlyklary getirip bolýym. Baryň şaltyrak bolun, baglalarym. Ol şeýdip, zörledip agla bermäge taýyn şagalaryny aýny wagtyna gollamaga ýetişdi. Şagajyklar bokurdugynyň agyzyna dykylyp gelince ýürejiklerini mertlik bilen ýygyny ýutdurardy. Ejeriň tabşyran ýumuşyla boldular. Biri oduny getirmek üçin daşykdy, biri jigitiniň sallançagyny ýapyşdy. Aýnuryň öýde bolsa, ojaga tagyna atardy da gadyny suwuydy. Şagary uğuna şadyp bermek üçin hamir ýugurmaga oturdy. Ol başynyňky birinjigini çümererek atanyp gözlerini şagalarynyň gizledi. Üstüme bilen bir ilgen şowup öňünde durup bilerimken diýen sowal. Onu demir penjerine gyzyp başlady. Men betdi wagtyň düşüp ýören günden teret ahyryn. Ýylemeňdeş. Arkan tuturun hossarly bolan manyňa bolmanyň, ger bolmanyň üçin bir ýer çeken ýerden tapyldy. Terýe üçin her gaýtyn etjek. Ýolugyň keteliň janyň alsyn. Sen bir keteliňden ýyl darkaýnyk ýok. Berge usuran bolsaň, ýer çeken özüň öler giderdiň. Indi bolsa sen şu haram terýek sebäpli men başyma bela boljak. Men näme etmeli bolaryn? O sebätine habar bersemmikä? O bir hyýala menen bolsa, inni aňsat elçekmez. Ýöne o sebäti haçan sen ýanyň alyp dursun. Ol bu wagt o sebätiniň hasab etip durmaz. Etçeginidir. Jumaul baýdan aljagynalarda bu ýaga sennek ýitirim bolar gider.
Oň dünýäde niýe sagyrjak zady barmy näme? Ýok, ölsemem. Oň penjesine diýir düşmän. Sagyrjyklarymy döküp gitmeli bolay tamam. Diňe ölüp dökerin. Ölsemem jumaul way aýal bolup gedmerin. Arkamda Sowet häkimeti badyr. Ýöne bar ol ölmek däl ahyry. Masgaraçylygam bar ahyry. Ilki bir o zanny ýamandan ýerine düşen soň. Soň näme diňdi näme? Bolsa da kyn günni goýup gitdiň. Nazarjan. Onun gözlerinden goşan monjuk toğulanıp gitti. Wah. Sagıcıklaňa göz ýaşyma ýugurup şöre gidermeli etdiň. Nazarjan. Ip oň ýüregi ada bilen düýrüp gitti. Kalbynyň jümmüşünde şol adany şagalar duýar edip, uly adara garly. Akşam sagıcıklaryň Aynurun gözüne uýky gelmedi. Olar tüýnükden gözlerini balkyrladyp seredişýän ýyllar bilen öýl hyýallaryny iş döküşip ýatyrdylar. Asmanynyň bir topuzuk ýyllar gamly ýylpylýady. Ýerdenem bir topuzuk garaja göz gamly balkyrlap asmana bakýardy. Aynur şagalarynyň uýkuda dugun däerligini diň salyp ýatyrdy. Şagalar hem ejetiniň uýkuda duguna däerligini diň salyp ýatyrdylar. Şiwanny bir ýaryn soň baby neşäň udaklaşdyrmajakdygyny, hökman şu giýjäň özüni bir ýaňalyga firmasa ýynjalmajakdygyny Aynur bilýärdi. Ol şu giýje hökman geler. Şagalara gorkmalylygyny ilki duýdurup oýsam mukam diýip, ol öz ýanyny pikir görýärdi. Ýok, gaýta olary beter gorkaýmaýyn. Olary muny her wagtam aýdyp ýetişer. Häzir aýtsam gölün, olaň gözüne uýky gelmez. Ýöne ol ýeke gelermiki? Eger ýeke gelmese näderin? Ýok, direk edip bilmezler. Ol janyny barlamy üçin häliçini ýassyň aşagyna ýerini sokup görýärdi. Bugün bolmasa ýassyň aşagyna sapançy ýok ýaly. Ol ýöl göwüni arlaýan ýalyp durdy. Onu alaýynyp almagyadyndan çykaran ýalyp durdy. Her gedek sowuk demre ýeli degenine onuň ýüregine hem sowukluk arlaşan ýaly bolýardy. Ýene de onuň kalbyna ýok zatlar gelýärdi. Birden sapança göçmän durup bersen ederin. Bu wagtky döwümüň gaýdaşy bilen her dada garaşy bermeliler. Oňluň üstüne barjak bolsam, men petgara beýle kyn ýoly alarmydym. Birden ol bütün göwretiyle guluga aýlanyp, daş töwregine salýardy. Diňe daş töwrekdäki seslerden däl, asmandaky ýyldyzlaryň ýylpyllasynyň many gözleýärdi. Gözüne ol haýhyr bir howpun ýetip gelýänini görüp, howsulaly ýylpylaşyp başlaýan ýaly bolýardy. Ahir ol sagıcıklarynyň ymydganyny duýdy. Öýden bir näme ýynjyryny ýaly boldy. Gabaklaryny aslyşyp ýatan uka ýan berip gözlerini süzdi. Öýdüniň rahatlyk bimarlygyna batyp barýanyny süýjülik bilen emma aradan salym geçmänkä, ol edili ýer towalyg astynan sapçak deýin. Allan çykdy tesgenip oýanny. Tersegine daýanyp diňşirgenni. Kelletin ýangadan ýassa goýup diňşirgenni. 7 gat ýeriň astyndan onuň öz ýürek urgusyna meňdeş bir sarsyn gelýän ýaly boldy. Ol sarsyn kim-kimden güýjedi. Soňra bütün dünýä ataýygynyň sesine gaplanan ýaly boldy. Ataýygyň güpürdesi golelaşdy. Onuň ýüregi ýokarda başlady. Atlynyň ýekedärligi aýan boldy. Ene olar gapynyň agzyna gelip atyň başyny çekdiler. Düşnüksiz hümürdeşdirdi. Aynur hatırlap ýerinden turdy-da, ýassynyň aşagyna ýerini sokdy. Şo wagtam gapy batlytildi. Sagajyklar tysrap ýerlerinden galdylar. Hemmeti gözüni tegelap gapa tarap seretdi. Diňe nazarjyk dünýäden bihabar ýatyrdy. Aynur göz açar salym ünsüni gapydan soğup sagalaryna nazar eýledi. Tapan selelini gapa tarap gededi de sagalaryna göwünlük berdi. Gorkmaň balalam. Olar ajaryny howlup gelendirler. Tüýnükden düşýän ýyllyz ýagytyna tapançanyň ala sarmyk logurdusyny gören şagalar bir wada teskinjek galetdilerdi. Birdenem ýürekler suwlanyp ýaly boldular. Baby neşe Aynurun ýanyndan çykyp gidenden soň ýol boýy gara ýüregine diň salyp gitdi. Nämet bilden soragy jogap agtardy. Ýöne ol näçe oýlansa-da. Jumaguly waýyň ýanyna gelýänçe belli karar gelip bilmedi. Ol diňe bir dady göz ýetirdi. Şu gece hökman bir ýaňalyk etmese, ýynjylyp biljek däldi. Onuň ýagdaýy agyny belin beren agy üçin kyýarly. Aynur hut şu günüň ödünni ähli ýere duýdurup çykar. Ondan ödüniň bet niýetine päskil berilir diýip gorkýardy. Jumaguly baý işiň oňuna däldigini, baby neşe botadan ätlen badyna bildi. Şonuň üçin hem
Bu arada Baby Neşeň öýtýärçänçä onuň habar soraja bolmady. Bir ýagdaýda Gurtmasyň tilki diýen soragyň derurlugy ýok diýip bildi. İşler akynlaşa baý diýip ojagyň başyna geçip ornaşan Baby Neşe göwüni çökkünlik günü testlerini. Bir işin ýalbar ýakar away siýasat bile başa barmajakdygyny aýtdy. Ondan näsek ýak diýen manada baýyň ýüzüne soragulary. Baý gürlemäge gyslanmady. Ýa-da salym tetini çykarman böwrüni diňläp oturdy. Onuň häzir näme hakda pikir edýändigini Baby Neşe aňyp bilmedi. Belki ol häzir Aýnuryň derek boýuny, ummanlyk düýüpsiz gara gözlerini, nur şaýryň ak güýdüni, hünji diýişlerini, giýin maňdaýyny, gara gaşlaryny gözüňe getirip süýjük hem ahmarly hyýallarda ýürüp ýörendir. Belki Baby Neşe gahyr edýändir. Jumaul baýyň şal tepi uran gyrçuk takkanyndan, kütü dodoklarynyň, paşşyk burnundan, süzgük gözlerinden börtüp duran gabaklaryny gözüne aýyrman. Onuň gara ýagyz ýüzüniň muskulunyň tägelçi teskinmeginden mani agtaryp oturan Baby Neşe, häzir onuň nämäniň pikirini diýendigini çaklap bilmedi. Öz hökmrewanynyň näme diýjegine sadyklyk bilen garaşdy. Ol sadyklyk Jumaul baýyň öňündäki jan gorkusynyň döreýän zat därli. Ol sadyklyk Jumaul baýyň tükeniksiz baýlygynyň hökmrewanylygynyň netijesi. Ýogsa Baby Neşe Jumaul baýyň agyrat keşbinden heder etmän, gaýta Jumaul baý Baby Neşeň allajy gözlerini hiretmek heder edýärdi. Şonuň üçin oňunan ýady. Myzdyn töresi onuň her işden gaýtmajakdygyny bilýärdi. Ahyry Jumaul baý gabaklaryny agratlyk bilen allardy. Be şeýle diýsene. Zor görmese razy boljak däl diýsene diýip içini ümletdi. Aý näme? Onu zorluk etmeli bu arada. Ýöne baý ol hökümede tutun ornuny gaýbatatdy. Birden ulagy däýmese ýaşdyr şu işiň soňy diýip Baby Neşe göwnündäki iňkide daşyna çykarany duýmany galdy. Batyr, seň erniň kasyna çykanda beýle gorka eden okduňdy. Diýip Jumaul baý gyzyply mekirlik bilen ýergerdi. Indi bir aýalyň heder edýärmi? Sen işiň biterne seret, boljak iş bolan soň o hökümetini ämetsin. Boyun bolmakdan başga çäresi bolmaz. Baby Neşe heder etmänem durunokdy. Ol nazar duýdan hürlürtdi. Hiç kim bir işi Baby Neşe eden rütmänni. Aýnur bolsa gizliň süýremek mümkin näli. Eger Aýnur hökümeti ýututaýdy, asla oňa beýle etdirmedikleri mümkin. Şoň üçin Baby Neşe ýüregine dökdi. Baý, günümden gelsem, men şu işden gorkmanam duramak. Zorluk etdirmedilerim kädiýän. Bir işi duýdurmana ýetşek manyň ýok. Duýulan soňam ýok. Hasap menden soralar. Hökümet gözümi süýerdi açdyrar. Bir mesele. Jumaul baýam az iňkide goýanokdy. Aýnuryň aňsatlyk güle göwnäp oturuvermejekdigini olaň iksem öňden bilýärdi. Aýnur göwnemese, zorluk etmegem olaň puta ýüregine dugan zadydy. Ýöne zorluga olar öz ýüreklerine dugan maksatlarynyň hökman amala aşaýmalygynyň gereği hökmüne garaýarlar. Olaryň pikir edişi, zorluk howpunyň özü bir işi zorlugy getirmeli däldi. Bir işin ahyrynyň zorlugy bar diýerjekdigine göz ýetiren Aýnur biýalaş olaň islegine tabyn bolaýmaly. Şoň üçin olar bardy gelle zorluk ulanaýmaly bolanyny näme etmeliligini jikmejik maslahatlaşyp ölçürip döküp görmeliler. Ene Aýnur ýalbar ýakar, abay siýasat bile boyun edip bilmejekdiklerine, hökman zorlugy dayanmaly boljakdyklaryna göz ýetirdiler görün. Bir işin olaryň öňkü şak edişýäl aňsat dälligi aýanmaly duruberdi. Olaryň ikisinem göhümmäsdi. Ýöne hiç bir göhüm olar öz bet maksadyndan el çekmäge mejbur edilmejek däldi. Jumaul baýyňam, Baby Neşeň bir işi goýgulsyn etmek niýeti ýokdy. Baby Neşe Aýnur satyp ýeme üçin ölümden gaýçak däldi. Buning üçin ölüm hem ýaşaýyş meselesi. Jumaul baýam tä gözi bir zat görýänçe pärlini gaýçak däldi. Olam Aýnur almak üçin her zada taýýardy. Ol Aýnury gyýyzlygyna alyp bilmänni yanıp düşüp berdi. Aýnuryň kakadynyň üstüne ýiberen sawçy boş gaýdyp gelen soň, Jumaul baý Aýnury zor bilen süýremegi ozalan bir gedek ýüregine dupdy. Emma ol ahmal galypdy. Nazar bilen Aýnuryň toýy, ol garaşman nurka şark şuruk tutup oturuverdi.
Muňa da Jumaguly baýyň sagysy iýermegi sebäp bolupdy. Baýyň ansatlyk bilen el çekmejekdigini, her zatdan gaýtmajakdygyny bilip, Aýnuryň kakary olaň toýuny bilgeçletýärdi. Şonda Jumaguly baýyň içinden gan geçipdi. Nazary öldürip almarym boldy. Hökman Aýnury almagy öz ýanyndan andyjypdy. Munyň sözüne de isläniň edip bilmeýänligi, Sovet häkimiýetiniň öz öňüne taýak oklaýanlygy Jumaguly baý has beter gözükdirýärdi. Ol ýeriň asty bilen elinden geleni gaýgyran okdy. Aýnury bilen ol ýeriň asty bilen beýlesine geçirip biljek däldi. Ol Aýnury ataşan zorluk edip bilmejegini bilýärdi. Ýöne onu biýişe töwekküllik etmäge iterýän sebäplerim bardy. Biýişde ol baby neşäni öňüterýärdi. Baby neşe Aýnuryň sun kowsary, diýmek oňa zorluk edýänim tatýanyň baby neşe. Jumaguly baýyň Aýnury işi ýok. Ol baby neşäniň uýasyna tez aýdypdyr. Olam uýasyny getirip beripdir. Ol Aýnuryň gügnäp gelenini näme bilsin? Zorluk edilip getirileni näme bilsin? Oň üçin iň esasy zat Aýnury beýlesine geçirmek. Şoňa şenni oňa zorluk edýän baby neşe. Onun soňra bolsa Jumaguly baý dine, türkmen aýal gyzlaryň erksizligine bil baglaýady. Bir öýüne getirip nikah giydirip bilenden soň, el rundan soň Aýnuryň alajy bolmady. Aglar eňrer, ahyr razy bolar. Aýnuryň öýüdi razy bolan soňam, onuň göwüne edilip ýa zorlanyp getirileni bilen kimiň işi barmyş diýip oýlanýardy. Baby neşänem bir işe baş goşmagy gılaulunduryan esas sebäbim asliýetinde şody. Olam Jumaguly baýyň eline tutup berenden soň Aýnur garaga kanýaly kaýyl bolar diýip pikir edýärdi. Ol Aýnuryň howsardy. Ol Aýnury günnüden gün ortadan süýräp alyp gaýtsa da goňşy olamlara beýlede dursun. Hatda Aýnuryň gaýyn tarapyndan bolan ýakyn howsarlaryň, adamlaryň oň eline hakmagy, edýäniň näme diýmek haky ýokdy. Sovet häkimiýeti bolany näme? Kim Aýnury bilen onuň arasyna düşmäge hetdedip biler. Boljak iş bolandan soň bolsa Aýnur Jumaguly baýyňam, baby neşäňem ýüzüne gelip bilmez. Batyr aýdýanyň hak. Sibire ýetirmän it atan ýaly atyp goýurmakları mahmal. Diýip Jumaguly baby neşe bilen alaşdy. Ýöne ol bir sözlerden soň gowşaman, gaýta has beterini tutdy. Ýöne bir gorkçak bolsak, onu gymyrlaman oturuvermeli. Bir sadakada san yetmedik garamaýaklar nämetlere kaýyl bolup bermeli? Ýok, Batyr. Bu wagtlar ýa sen alarsyň, ýa men alaryn ýylýan wagt. Bir ýaha bu garamaýaklar ýok etmeli. Ýa da ýyr olar biri alyp ýatarlar. Ondan Batyr, bir işe ýöňküden berk ýapyşmaly. Bir haýalýagarlyk etsek, goh ula gider. Bu şügijanyň gözünde ol gyrnagy süýremeli. Bir ellegan soň edip bilen zady bolmaly. Kaýyl bolup maskaraçylykdan ýyntyrazy bor. Bir elime düşendan men onu Sovet häkimiýetine ard etmedi ýalydyr. Ýygim aza salsaňa soň bulaşmak bilendir diýip baby neşede oň sözlerini tasdiklady. Ýöne Jumaguly baýyň tersine soňuny gümürtük etdi. Bolsa da bir işiň soňy gyýyklyksyzrak gutursa ýaşy. Şoň gamyny ýemeli baý. Ol gyrnak goýup turup berse kyn bolar. Bähey Batyr, senem käte janym ýakaýaň diýip Jumaguly baý ýüzüne gözüne geçdi. Näme gyýkryk bolar diýämiň? Kim gyýkryk eder? Tat bidat ýetişiň diýip gyýgyrsa, tetine de adamlar ýüşde gyýkryk gordy. Zorlu edýän diýen, ara düşün tapylar. Zorlu edýän men bolsam bir diýäniň hä diýip biljek. Men gelime ýapşanyň tapylar, o gyrnaga kömek edenim tapylar. Ýöne sen ýanyňa ýeke adam barp bilmez. O gyrnagyň ýalňyz howsar sen öldürýäňde senden gelip gany sorap biljek adam ýok. Öz ýaň, istesen öldürýäň, istesen satýaň. Han o zamany garlymy baý, bir Sovet häkimiýetini näçek. O sen uýaň üçin howsardyňy hasabat durunok. Sen näme, bu zatlar düşünmezgeden bolýaň diýip baby neşe janyanyň teslendi. Jumaguly baý sowukkanlyk bilen aýgytly görledi. Batyr, gorkonyň gözüne goşa görner etme. Anha gize yarımdan agar gölün 2 kişi bolup atlanırız. Eger şo garnak eýýäm hemmere habar berip öýüniň töweregine toplu topkanyny ýatan urdalar hiç kim aýňylmaga ýetişmez. Asyl amanyny zamany bermez. Birdir yarımdır sara aýal duýup gelýände de janyny gorkmasa sokup göräýsin burnuny. Ahir maslahaty mazal şuwdamladylar. Gize yarımdan agandan soň
ikisi Aynur'un öýüne baryp, onu şo demde atyň üstüne kese basmaly. Şondan hem göni azygy atarap sürmeli. Aynur madaly kaýyl bolýançady, şo ýerde bolmalygyny karara geldiler. Olaryň pikirçe Jumaguly baý şo ýerde nikah gıydyryp, bir howa ýaşandan soň Aynur'y ykbala boyun ulaymakdan başga alas galmaýardy. İki tane as möjük, diňe öýüp bidatyny ne edip parçalajakdyklar hakda gurrun edýärdi. Aynur'un özünün garaw görürs diýip, olar asla pikirmeden okdular. Olar Aynur'un gapsyna gelip atyň başyny çekdiler. Baby neşe atdan düşüp, Zylaw Jumaguly baýa berdi-de, öýe tarapy ulady. Aňyrdan gelişine gapyny batletdi. Emma gapy içinden kilitlendi, açylmady. Ol Aynur'un eýýäm uýanyp, gapa sapança tutup oturundan bir haberdi. Şoň üçin Aynur diýip ýuwaşy, emma gadaply eslendi. Aynur näme çykmyşyň diýip, Aynur ondan gadaply sorady. Aç gapyny. Gapa açylaýmaz. Beri bir şo ýerden habaryňy. Meniň näme üçin gelen bilmän duran nerden? Goguluk bilen aç gapyny. Güýmenip durmada eginiň güli göterdin höýänip howtula düşen Jumaguly baý babyny şägin ıksady. Leýäşiňi serdirirsiň. Çağılan ýüregin ýarmaňda wagtyňyz waka gün bolun diýip Aynur duýduruş berdi. Emma oň sözüne kulak atan ýokdy. Baby neşe gapsany goparmak üçin ýokorky höýä egini diýip galdyrmaga başlady. Säýel haýyrly getse, soňa galjagyny göýdýeten Aynur duýduruşdan peýda ýokdugyny düşündi. Häzir diýişlerini şarklap gelýän bir ýyrtyjylary akylyny aýlandyrmak üçin başga dille duýduruş bermek gerekdi. Aynur baby neşen kellesiniň 4 barmak ýokary ýandyrda diýip, onuň saçy sapançan gulugyny ıssy. Inni kok maňlaýyndan şüýlärin. Görüp tutulurym, tapançanyň gümpüllüsine çağılar üçin duýdansa çykdy. Olar allan şekilde teskinip gittiler. Bir-birine gysmyljarysdylar. Nadarjyk aglap ýönüne. Ýöndaşardaky aljarangylyk içerdäki hem şeni bolmady. Beýle zady garaşmadyk baby neşe duran ýeriniň arkanyna gaýtdy. Aynur'un inni kokum maňlaýyndan şüýlärini tezi oňa tüpüň tezinden batleşdirdi. Ol 4 aýagyny ýörep Jumaguly baýa tarap gatanakla urdy. Emma Jumaguly baýam atam eýýäm onuň arana çypdy. Aýagynyň aşagyna aty tüpüň tezine birden arkan terpenine Jumaguly baý ýykylmandy ordan saklandy. Öýüd atynyň zylawydy. Baby neşäň atynyň zylawym elinden tapypdy. Şonuň üçin Jumaguly baý atyň öýüdi ýynjylyp aýak çeker ýança onuň alyp giden uğruna gitmeli bolupdy. Baby neşe bolsa ýerinden turup wagt barka bir ýerden aran açmak güle boldy. Baby neşe bet niýetiniň puja çykandyna kemsiz göz ýetiripdi. Aynur alryjak däli. Tüpüň tezi çykandan soň Aynur'a kömek ýetişiljegem iki uşady. Jumaguly baýyň ýollaşyny taşlap at goýmagam oň üçin gaçan utulur, duran tutulur diýen duýduruş bolupdy. Aynur tapança atylyny bütün göwreti bilen sartyp gitdi. Ýürek damary partyllap üdürün ýaly boldy. Şo wagt eşdilen şagat eti onu ýygyny ýaltaklamaga mejbur etdi. Ýönül şaga tarap topulmady. Enelik borjun berja etmeden öňürti, atalyk borju hakdy. Enen halat etmek hakdy, alad etmeli. Ol kişiňäp arkan terpen atyň tezini eşitdi. Gapynyň şakyrdasynyň galanyny, daşarda gopan tapyrdynyň barka daşlaşyp barýanyny eşitdi. Ýöne bir wada ýerini golgunyp bilmedi. Ol ýödüne gelip nämerin bolup geçenini aňyny ýugurip çykandan soň bütün göwreti bilen galpyllap başlady. Howpun sowulmagy bilen ýene-de onuň kalbyny howsala gaplap aldy. Ol ýelindäki tapança ýedil birinji gezek görýän ýaly geň almak güle teretdi. Hut ýaňynyň özüne şu tapança bilen ýödüni halat edenligi düş ýaly ýadyna düşdi. Udoklugyň kiriş ýar dartylyşyp duran damarlary birden gowuşap, bagyr biretler geldi. Ýöne şo wagtam onuň gulagyna aglaýan şagat ýeteşdirdi. Bir-birine gasmyjyraşyp, ýeniden doňup duran şagalarynyň garankyň içindäki alatarmak köle gözüne gözi kaklaşdy. Ýene-de onuň damarlary dartyldy. Ýödüni puta ýelaldy. Ulujalarny, "Ýatyň balalarym, ganymlar gitdi" diýdi. Nadarjy ýernaldy. Diňe şondan soň ol mazal aýnaldy. Diňe şondan soň ol bokurdugynyň gusgurdugyny agzyna öýd atylan ýarlygyny duýup galdy. Ýöne duşmany gaýtaranyň hakdaky pikiriň süýjesi. Bu zatlaryň hemmetiniň lezzetli geldi. Ene öýdüniň ulu synagdan geçenini buýsan süýlen hakykatyny aýlady. At toýuny onuň güperdisi. Adam sesleri täzeden eşdilip başlady. Bütüpüň sesine aýagy galan oba adamlardy. Şo wakadan soň öň adamlaryň gözüne
Jüjejiklerin daşına üýşürip oturan ejiýje sülgün ýalyp gören Aynur, dostlarynyň gözüne de, düşmanlarynyň gözüne de ene gaplan bolup görünýär. Ýöne bir gedek. Jumaguly baý bilen Baba Neşede jedadan tapdy. Baba Neşe niradyr bir ýeri ýitirim boldy. Jumaguly baý bolsa, bir işe gatnaşanyny en walla boyun almady. Hemme günäni Baba Neşe'niň boyununa atdy. Men hiç saatdan haberim ýok. Men näbilen Baba Neşe'ň näme edip ýörünni diýip nazaralyk baryn etdi. Aynur men sezimi tanan näler diýip göz görtele şermenlik etdi durdy. Oğurluğun üstüne tutulmadan hemme zat aýal görünüp durdy. Oňa zat diýip bilmediler. Şowsuzluk Jumaguly baý bilen Baba Neşäni pärlin gaýtarmady. Gaýta bolan yaratyna ot basdy. Olar ýangynlyk bilen Aynurdan öz elmen kastyna çykdylar. Ya öz maksatlaryna ýetmek, ya da Aynur ýok etmek hakda andyşdylar. Ol azgyn hele ýa ýola salmaly, ya da ýok etmeli. Diýip Jumaguly baý Baba Neşäň öňünde meseleni keskin goýdy. Ha beýdi pedir edip bermez. Aman gelip berse o hele galap alar. Ýylemazdyr. İkimizden hem çekinen adam bolmaz. O heleye de, şoňa meňdeşiklere de göz görkezmeli. Jumaguly baý bilen Baba Batyr bir işin uğruna çykandan oňurly garaşmalarlygyny oňaça bilsenler. Arkaýyn bolay baý, sezim sözdir. Onu ýa ha getirip berin ýa da öz ýerim bilenlerini diýip Jumaguly baýyň öňünde borjy galan Baba Neşe andyşdy. Şo gyrnaw güýjüm ýetmese, başyma telpek geýip gezmen. Jumaguly baý onu hasy öjükdirmek üçin gowşak tamaryny okurap başlady. Batyr, başga bir binamysyň uýasy bolsa, geňtaň görjegem däl. Ýöne sen ýaly mert ýigidin ýüzüniň ýere sarynýanyna janym ýanýar. Sen ýaly gerçek ýigidin ýüzüni ýere saran heleýe, ýer üstünde gezmek haramdyr. Onu pyçak bilen dogram etseňemazdyr. Ya mumlip dönürün, ya da öllürin deyip Baba Neşe gazap bilen diýişin gyzady. Öllürin. Onda da ilki öýüne gabyryny galdyryp öldürin. Etini ketip öýüne ýedirin. Eger şeýle edip bilmesem atamy oğul olmadygym, ýelimde sağlam aglap galjak gumany ýok. Beýdip ýyl maskara bolup gezdimne, gezmedimne. Baý, sen ýasyanyň ýerde bolaýsyn. Sözüm sözdür. Berekella Batyr. Diýip Jumaguly baý ýekadyýdyna galdy. Sen namysyň, men namysym. Jumaguly baý agyň diýdi hasap edäý. Sen bilen de sen duraryn. O hele jedadan typmalylar. O biziň uýamyz däle din düşmanymyz. Muýra gelmejek bolsa, şu dünýäde ya o geder, ya da biz. Baba Neşe gududa sana dönni. Gözlerine kan guylanýar boldy. Öyle aýsagam ilkonuň dini ölürüz. Söz bolsun Batyr. Şertinden dänen namart. Şertinden dänen namart. Ýöne olaryny Aynur'un üstüne asyk hüjüm etmek hitdet bilen okdular. Giýje günü temiskenip oň ýygyny düşýärdiler. Her ýadymny ýydyrlaýardylar. Aynur düşmanlarynyň işiniň owatdygyny bilýärdi. Şo giýje kuwakadan soň Baba Neşe gara bermedi. Onuň uzağa gitmändigini, öz kastyna çykyp ýörenini aňýardy. Hemişe äge bolmalygyny, başyna her hili işleň düşmeginiň mümkinligini görýärdi. Öz janynyň gorkýardy. Çağlaryna bir zat edilmegini gorkýardy. Onuň düşmanlardan gorkusy az däldi. Emma ol bir zaty gaty düşünýärdi. Göreşmeli. Halkyň göreş bilen gadanyň azatlygyny diňe göreş bilen gorap saklamak mümkinni. Ol ýöne ýere pida çekmänni. Nazar ýöne ýere janyny gurban etmänni. Öz bagtyny, öz durmuşyňy diňe göreşip gazanmak mümkinni. Ýaly halkyň täze durmuş uğruna ayağa garanda uğruna hökman şo göreşiň hataryna bolmaly. Ya yeňiş, ya helakçylyk. Ortalyk ýokdy. Yeňiş üçin ortadyňa göreşmeli. Hiç zatdan heder etmän göreşmeli. Munyň şeýledigine kemsiz göz getiren Aynur, özüni bütün düýürmek bilen täze durmuş uğruna göreşiň gerdabyny oklady. Hemme işte özgörleri görelli görkezdi. Ýöne munyň üçin oňa köp gezek şarpyk degdi. Wagda likber aslanny. Eline galamdyr depter alyp mektebiň bozagynyň ilk ätden Aynur boldy. Oba mollama bolup
30 ýaşlar töwregine görmegi bir tatar gelin gelipdi. Onuň adı Reyhan Güllü. Ýöne obada onuň bu adyny bilýänem ýokdy. Hemme şoňa Raýa diýýärdi. Raýaň ýanyna garryjy ejeti bardy. Onuň adamsyny bolsa, gum içine bir oba molumsur etmägdenne galtamanda öldürtdiler. Raýa şonu te iň soňky demine sen adamsy aýazyň işini dowam etdirmäge kasam edipdi. Aşybatda şäher mektebini tapak berip gören Raýanyň öýüde haýyş edip meýletini kuru oba gaýdypdy. Nadar öldürülenden soň Mergen onuň deregini oba sowetiniň başlygy edip saýlapdylar. Mergen Raýany Aýnuryň ýanyna alyp geldi. İkisini tanıştırdy. Raýa öz başyna düşen betbagtlyk barada hiç wagt, hiç kime gurrun bermeýärdi. Emma Aýnuryň başyna düşen agyr güni hakda eşdenden soň olam Aýnury öz ykbalyny gurrun edip berdi. Akbal umumlygy iki gelini basmasynlaşdyrdy. Elbetde Raýa bilen Aýnuryň aň düşünjesi, dünýä garaýşy, bilim derejesi deňdärli. Ýöne Raýa bilen ruhy ýakynlyk Aýnuryň gedinden galdyrany ýaly etdi. Duşmanyň zarbasynyň aslynda ýegişermän, gaýta has aýgytly göreşe giren Raýa Aýnuryň ynamyny hassa butolandyrdy. Aýnur okumurdyň. Diňe ýylatyň hemmesi hatly sowgatly, ylymly, bilimli, aňly düşünjeli bolanna bir hakyky adatlygy ýetip, täze durmaşy berkarar edip bilersi. Raýa Aýnury oku hakda, geljekki bagtly durmuş hakda köp zatlar gurrun berdi. Onuň mektebe barmagyny, okumagyny haýyş etdi. Hem özüň hatsawy öwrenirdiň, hem beýle haýallar görelli bol. Şuwa türkmen aýal gyýdaryna sowgat öwredir ýaly muallimem gerek görün. Mektebe barmagy batyrlyk edip, olara görelli görkezip bilýän gelinim şonça gerek. Özüň bilýäňe. Agyr sürü köprüniň alkymyna gelip dıkynyp durunur. İlki bir yer geçer ýança ýeke hem geçmedi. Ondan bir ýerini ýydeklep geçirdiň görün, ýydy hümürdür. Şoň şünem ilki özüň başladyň. Sen barsaň beýle kiren barıp başlar. Aýnur jogap bermeden öňürti ihsuat oýlanyp oturdy. Soňra uludun demen allada çağırany göz aýlady. Raýa derrew oň näme diýeni söýýäni düşündi. Sen okuwda wagtyň çağılara ýejem tereder diýdi. Haly çağılanyny oň ýanyna elt, haly da ýejem sen öýüňe gelsin. Sen ýok wagtyň ýüregim ýa diýip ýejemem şo gamgyň bolup ýör. Çağılar bilen oňam ýadyna tukatlyk düşmez. Çağılardan arkaýyn bolsam, oku diýsen okaryn, doku diýsen dokaryn dogun. Onuň Aýnur bir hil geňirgenmek gura sorady. Oku atmasam, menim okap ýazmak öwrünürmi? Gurruna näme? Okap ýazyp bilýänler seni ýutuşy adamlarmy? Ýyllap gatnawym birden ýyly gülki bolaýym aýyn gaýdy. Aýdýanyň näme? Okap ýazmak aňarsy bir kaýyň içinde öwrenirdiň. Sen muny apaň gadetdiň oturup berdiň Raýa. Beýlen saat bolsa beýdip adam mar sowatsy gelip ýörmez ahary. Adamlaň sowatsyzlygy okuwun kıyınçylygyna däl Aýnur. Bire olary sogat öwretçek bolup alady edilmendir. İkinciden mekteplerde näde okudypdyrlar. Aňsat-sady kıyınlaşdyrypdyrlar. Türkmen dilini apaňsatça düşünýärler, şagylara düşünüksiz dille hiççikledipdirler. Ýazmaga beýle dursun. Okumagy öwrenmek üçin okuwçylar bir topar baskança geçmeli bolupdyrlar. Biz bolsak derrew harflary okumagy hem ýazmagy öwrenip başlardy. Bilen sanlyn onu sanıma okuy çekdip beginiş görünür. Olaňam okumagy şeýleň tatdylarmy? Görüňe näme? Olar okap ýazmagy ululardan tide öwrenirler. Okumagy ýazmagy diňe mollalar başarýam ka diýip ýörerdik. Onu da sowadyny çykan uly mollalar. Ine sen bir kaýyň içinde şo mollalardan suwara bolarsyň. Men sana okumagy gyzykly kitaplar bererim. Kitap okup oturmagy elimizde gerim Raýa. Erteden agşama bir dabanyň bir depäň diýe. Şonu da günüňde ordan aýlanýan. O diýäňem dogry. Ýöne Aýnur bir okuwsuzlyk, körlük, adam ýokman okumagy, ýazmagy bilmeli. Ondan garad okap bilseň, okumagy diýýärsiň bolsa, kitap okumagy diýýärsiň bolsa, kitap okumaga da wagt tapylar. Ey adam bir zat öwrenirdi, oňam bir ziýan negermi? Hünäri öwrenýän ýigren nimämidirler? İlki öwrenmeli, ondan ýigrenmeli. Ondan Aýnur, bir hemişe işimede yetişip bilmän, güzeranyny dolandyryp bilmän horlan pörmer tagary. Bir de eşretli günler garaşýar.
parti hökümet halkyň maddi hal ýagdaýyny medeniýetini magarifyny ýokary götermek üçin ägirt uly şäherli durmuşa geçirýär. Ýene-de tanyzy elden hemme kişi hatly sowatly bolar. Bu lilin durmuşa ýeter. Şarňyllap duran täze jaýlarda ýaşar. Aýdanyň eltin dogun. Özümiziň görmedik günümiz galmady. Çağıçyklanmaz bir gowgunna ýaşatanlar da ýerine. Aynur likbede gatnap başlady. Mergen ýaly owa emerlarlarym aýarlany etdiler. Ýöne owaň beýlek ýeriniň gaýdaryny likbede gatnar ýaly etmek gatkyny şädi. Käbir adamlar düşünmezlikden käbir adamlar bolsa bilkasyn likbed hakdy. Onu koýan gelin gaýdar hakda her hiri gurrunlar ýaýradýardylar. Gelin gaýdary oku gatnamakdan birikdirmäge çalışýardylar. Hemişeler eli birip okulýam kadiýadyk inni A, B diýemişler. Şeýle oku waruşýar diýip käbirleri gün ýetmeçilik görüp içiň atýardy. Ýogsa mollan aýal bolardy. Şondan gowda döwrenlerini öýdýäňmäýt diýip ikinji bir on gapdan atwaşýardy. Meni tatar aýalyň ata diýip durany hutýol gulawmy eşitdim diýip üçünji bir gen galyp aňaryny etip bilen okdy. Şeýle oku warmay ata çağa dili urdan ýaly. Klas tagtasy barady hem her hili bolguzy gurrunlar tapýadylar. O tatar aýaly aýallar tagta çykarýarmyş. Bu näme etdik he? Hakit tagtadyrmyşdyr ýamyşmy? Ha ola şoňa diýip gämiş. Kim tagta çykjak diýse, aýny her gerek ýylynyň urty men çykjak diýämiş. Ondan utanman ýylynyň uny tagta çykýarmyşmy? To balaga sagurnaýsa näçekkä, daşa döwürdün uday. Ondan tagta çykyp näme etmeliki? Hat ýazyrýarmyş. Hat diýende tagta çykyp ýazmaly bolýar. Oturundyň ýazyp bolmakmy? Ey bilmedik de. Her haýdy görülip eşdiljek ölmän gelip ýörseň, biri dur oku waruşýar. Hemişe kim bolurlar eliňe ýüzi hatlyca tagta bererdi. Indi bolsa aýallar tagta çykarýarmyşlar. Hey onsaň okuna baryp bormagyňmy? Aynurun likbe tarap ýoly Jumaguly baýlaň duşuny geçýärdi. Bir topar aýal, bir topar çaga. Baýyň golly goşun maşgalaty bir taşakdan çöregýän soň, olaň tamdyrynyň başynyň boş wagty azdy. Baýyň dördüncü aýaly maral görgülüniň eliniň tamdyrdan çykjak many ýokdy. Ýugurýanym şody, bişirýänim. Maralyň şagaty bolman soň, baýyň bayra ýaly ony gara hyzmatyna tutaýypdyr diýip gurrun etýärdiler. Maralyň şagatynyň bolmazlygyny da baýyň bayra ýaly sebäpmiş diýärdiler. Ol bir emelidenmiş. Şagat bolmady ýaly där derman içirilmiş diýärdiler. Jumaguly baý maraly erbet uranmış. İçiniň bagyny kan öýdürilmiş. Oň şagatynyň bolmaýanyň sebäbim şondanmış diýenlerim vardy. Bu gurrunlyň sınnygy ýalanlygy belli bolmady. Maralyň gara hyzmata tutulýanlygy hemmek şeý aşkardy. Onuň eli kesegi saçy tüýsedi. Ne gada bir gedek bolaýmasa, onuň tamdyryň gapdarjygyndan geçýän Aynur bilen salam alışmaga wagt bolmady. Ya gara başagay bolup çörek ýapyp duranlar, ya ýanyna meştim bolup çörek çykaryp duranlar. Onuň boluşuna Aynur'un ýüregi aýýady. Başyna her ýyl kıyın gün düşdi. Maraly ýaly şory gyrnak däligine şükür ederdi. Maralyň bolsa Aynur'un boluşuna gözi giderdi. 2 ýyl bir Aynur ýaly öz başyma ýetip ýetip ýaşadymdym diýip arzu ederdi. Onuň bilen görleşmegin, onuň ýanyna içini nökmegiň höwetinde. Arman beýletmäge ne wagty bardy? Mene mümkinçilik bardy. Bugün Aynur likbele geçip barýaka. Ýalňyza şöregini ýasap bolan maral oň gyzaryna garaşyp oturdy. Aynur hemişe ýaly ýüzüniň ugruna talamelik edip geçbermekçi boldy. Ýöne maralyň özüne bir zat diýmekçi bolýanyny aňyp ädini haýrlatdy. Aynur diýip maral çekinjilik bilen adyny sonundan soň saklandy da oňa tarap sowuldy. He näme? Menlik işiň barmdy maral? Maral tögürüni garanjaklap ýaýdan süredi. Aynurjan, dik başyňa daşyňdan gonyp ýöründün. Oň gözlerini ýaşaýlandy. Wah, men Petraň ýerinden gelýän adam ýok. Menim bir teň ýaly, 2 jogyn öz başyma erkedip gezsemdim. Näme şeň Hudaý maňa saňa beren gaýratyny, saňa beren mertligini bermedik ha? Aynur Maralyň ýagdaýyna bütün kaly öle düşündi. Emma oň aýdyry söz tapmady. Oňa maslahat göwnük bermäge ýarlanmadyna. Eger Maralyň dereni özüm bilen bolsam näme derdim diýen sowal oň öňünde ör boýuna dikildi. Men emedil Maraly ýaly bolurdum.
dip ol özüne jogap berdi. Şunun ýaly elimi kesegi, saçymy süýsedip, süpüljer ýürerdim. Dewuşdaýagym depemden düşmedi. Bir ýakan birinden soň etçe galazyň näme? Güýjüň deňiljekmi? Dadyňy kime ýetirjek? Ene Aynur ýakan berdigiň günüň şudur. Ölgün göli beýlegine düşmegin. Beýdip taýak ýasly bolup ağır namysyny depeledip ýaşandan ölün müň paý bowdur. Hiç wagt erkiň ýerinden bermegin. Şoňky tükürük sakkal etmez. Maralyň ýaşdyn ol gözlerine bakyp oýa batyp duran Aynur, oňa hükman bir zat diýmelligine düşündi. Başga näme diýjegini bilmän. Gaýrat et Maral, seni nem geçer diýip çarazyp sırdady. Maral eliniň tersi bilen gözüniň ýaşyny tüpürdi. Geçerimke. Ne bileýin, ölüm soň geçäýmese? Ene, gaty tiýid geçirerin. Baýyň gadaply sesi. Maralyň depedinden iňiniň gamçyň şuwurly söýlediň çykdy. Öz aladary bilen gümra gelenler Zumaguly baýyň agyryň içinden ışıklap duranlygyny bihabardylar. Onuň aňyrdan atylyp gelenden bihabar galdylar. Ýüzi gök dağlık golup gözler hanasından çykyp gelýän baý barha gududaşýady. Ýetişi bildiginden hem elini işledýädi hem dilini. Sen göwüniň başga gün küýseýämi? Me saňa başga gün. Sen heleýiň wagtal gaşalyp durulmasa arkaň gijýändir. Men sen gijýäň madalyadaryn. Şu azgyn heleýden sapa galjak bolýansyň welin. Men özüm saňa gow sapak bererin. Mene. Gamça eýerligine şuwlap ýynýärdi. Maral bolsa iki elini ýüzüne tutup duruşuna her gede gamça degende bütün göwresi bilen düýrüp gidýärdi. Bir bady özüni ýitiren Aynur atyryn ok ýawrul baý bilen Maralyň arasyna düşdi. "Çekil, ýeçide ganym ýer çeken." diýip elini galdyryp Maral penalady. Beýle zatlar görmedik baý öňünden beter gududaşdy. Başga bir wagt bolan onda baý Aynury el galdyrmak etdirip bilmezdi. Soňundan gorkardy. Häzir bolsa ol gorkynyrkyn undypdy. "Haram heley. Seňe markaň gijýämi?" diýip olaýylgan ses bilen Aynury henkirdi. Senem al hakyny." Ol gamçyny Aynurun depedinden indirdi. Emma Aynur ahmal galmady. Baýyň eline gamçynyň tapynyň şappa tutdy-da, şo wagtda güýç bilen hilkip oň elinden aldy. Baý göwrüni saklap bilmän entereklap gitdi. Beýle zaýdar deýmese de gamçynyň uzy ýegini tutsaşyr ýagryna degip hem tena awan hem zany ýangyny Aynur gaplan ýar bolup baýyň üstüne topuldy. Bir kedek oň ýagryna madaly şawlady. "Azym süýjüm ýer çeken. Gany ýödüň ömür dadyp gör, ýyle berýän höregiňi. Ýejide ganym ýer çeken." Ele gamçyly Aynury gaýtyl bermäge Zumaguly baýyň gaýrat çatmady. Gamçynyň tagamy ony beýsak tiýip akynlaýlandyrdy. Aynuryň golyna barsa, ýene gamçy daşçyny göz ýeten baý boýunyň güýden tiýip durşuny ýer depip Marala haýbat etdi. "Gömmeli şu ýerden." Maral durun ýerine öýtarp ýumrukdy. Baýyň ödem Aynury tarap alaryp, "Sen jagaby heley. Entek hakyň alarsyň menden." diýdi de ýeňden tüňgerde ugrady. Aňarda orada baýyň maşgalasy heşerlenip durdy. Onuň aýallary, çağlary, gyýkylyk galmagara daşaryskan murdalar baýyň golyna barmak etdirip bilmän durdular. Baý berden barşyna golary algyryldy. "Näme? Ay gören ýaly ankarlaşyp durdyňyz. Semeliňi şerik." Olar kete oklanan terse türtü ýaly toplumny bozman götürdüşip gitdiler. Diňe baýyň bayra ýaly men alyňasamman maýkyllap barýady. Aynuryň "Toba, bihereyden her haýsy çykar. Utanman erkek adama il götüräýdigiz" diýen sözlerini eşitdi. Ol eline gamçyny gahar bilen baýyň ýerinden lıňyp goýberdi. Elinden gaçyran galamdyr depterini galdyrmakçy boldy. Şo wagtym ýan çöregiň ýytyny alyp tamdyra tarap topuldy. Yananna bişenne garaman ýar gara köýük golan çörekleri dödümli goparışdyryp aldy. Adamyň eden ýöňünden gitse, gara görmejegini ölse gaýtjak zady ýok diýip oýlandy. Adan ýer çeken, ne insan fiýlene çöregi, haram ýer çeken, güçüň esip barýarmy? O örgülüni çöregini şerýän çawur goýsaň bolmadymy? Tamdyryň maşynyna ýyle gödedip ýenişmägde başga ýer tapmadyňmy? Ýüregi ýarlandyr ýer çekeniň. Bilip durundur, aýallaryny zorly saklaýanny. Men bilen da gürleşdi, aýallarym maňryny ýelmäp gidiber diýendir.
Oku gutarandan soň Aynur bilen Raýa gidi bile gaýtdy. Aynur oňa bolun wakany gurrun berdi. Ol Jumaguly baýyň eline gamçyn tilki alyp, ýöňüne bir kide gamç salanyny aýdyna. Raýa garasyn lögüldü. Şuna oňa aýpsyň. Güýjüň isi edäýmelisdir şu. Azmy tüýjümi, elhi put saýdar söýlerdigini. Şeýlede, goý ejir nasar taýgylap durka, inni gamçyň tagamy ýöz ýadyna da düşdün. Raýa. Men maral gurgule, gatyny ýüzüm agyrýar. Inni o görgülüğünün şeýle agyr günden typsak wagty ýokmuka? Dip Aynur, öýe gelenlerden soň gaýgyly gürledi. Bugün döwüş taýak üstüne bolar görgülüň. Näme sapman? İlkide biterem sapar? Dip Raýa ynamda jogap berdi. Aynur'un ýüzüne geň galyp seretdi. Ne edip, sapar? Kırnak kolp ýaşadym gelen wagt ýetine gaýdy bersin. Goýberejekmişmi? Gaýda indenne. Goýbermän edip biljek zatlar nämemiş? Giňerin gurun edýän dogunsan. Öldürerler, urarlar, horlarlar. Dogry edýän. Öldürüp birerler. Urup horlap birerler. Ýöne adamyň aýdyň maksady bar wagtyna öldürüp hem urup onu erkin sýyndyrıp bolmaz. Bu sözler Aynur'un ýüregine jüňk boldy. Eýtem meni. Jumaguly baýyň eline çor bolup ýaşamagy mejbur edip biljek güýç barmy? Men oň elinden ýalalanymdan ölenim müň paý gowurmenmi diýip oýlandy. Ýöne ýüregine jüňk bolan bu sözler onuň aňyna müň dürli gapmagarçylykly sowallar döretdi. Çünki bu sözler bilen durmuşyň arasynda köre hasa bolup duran sapradyk bardy. Hemme zat adamyň erkine, islegine bagyl bolýan bolsa, hiç bir güýç adamyň erkini sýyndyryp bilmeýän bolsa, onu näme üçin durmuşda gün güýçlüňki, ogurgo diýişliňki bolýar. Näme üçin müňler adamlar güýçlüğiniň öňünde diýde çöküp tütemasdyny ýaşap ýör. Näme? Maral erkany ýaşamy isleýänler diýemin, onu da näme isleýändir? Şunun ýaly könükse sowallary. Öz jogap tapyp bilmedik Aynur Raýa ýüzüne. Raýa, aýdýan söýlerin gyza gaplaýmyr görün. Ýöne adamyň erkine bagyl islegine bagyl zat tuamgany. Ine men aýdyşyň ýaly öz başymyň ýetýärini hiç kime bermedigi bu ýüregime duydum. Baba neşede Jumaguly baýym meni şagyrym taşlap başga bir ýeriniň galçagyny gazamagy mejbur edip bilmez. Men ölerin göri beýlegine razy bolman. Ýöne men he yerinden gelecek zat barmy? Olar meni öldürer goýberler. Sagajyklanmy ýetim oýur giderler. Bar men şeýdip ölen ekenim. Hemme kişi beýdip gönüden göni ölüme gidip bilmez ahyry. Maral görgülüğünün he yerinden gelecek zat barmy? Ol tägel gymyllygy öljegini bilip durandyr. Aynur, hen aýdýan zatlaryň diýipli zatlar. Raýa kirpik men tegerek gözlerini tödüp pikirini jemledi. Özüm sorayan zatdan jogabym öz içinde. Erik isleg arzu, adamda hemişe de bolupdyr. Gowy güni, gowy ýaşamagy arzu etmeýän adam barmy näme? Ýöne henide şende hemme adam öz isleýişi ýaly ýaşap bilmendir. Hemişe tütem zorluk höküm sürüp gelipdir. 5 tane adam agyly gidipdir. Isleýänçe ýaşapdyr. Yüzler adamlar olan golunyň astyna jebir çekipdir. Özüniň insanlyk mertebesine gorap bilmendirler. Taşa gidip oturmaly. Ana, maralalla görej. Baýyň gapysynaky malyň näme tapawdywa görgülüň. Mal ýaly azap çekmekden başga bilýän zat ýok. Şatlyk näme? Ýeşirli durmuş näme? Erkinlik näme? Hatda ýatsa düýşene de girýänler. Hawa hemişe şeýle bolup gelipdir. Bolşewikler partiýasy adamlaryň başgasy ýaşamalygyny öwredi. Hüzümkärler ýok etmeli. Zulumyň zyrny gyrmaly. Garyp tämetkeşler awat erkin ýaşamaly. Ine Lenin partiýasynyň öwrediýän zady. Ine bolşewikleriň öýdüňine goýan maksady şu. Munyň şu näme etmeli? Ilki bilen. Hemme adamlaryň öz insanlyk mertebesini düşünmegi gerek. Bir adam ýanyň, iki adam ýanyň özüniň kimligine düşünmegi, akyl ýetirmegi entek az. Batyr adamlar, garadan gaýtmaz adamlar, bakna durmuşdan ölenin ibaly gören adamlar hemme watan bolupdyr. Düşmany ýetir düşmejek bolup özüni gaýdan oklan adamlar bolupdyr. Söýmedik adam sana barmajak bolup özüni gara derýä, gar keten gaýlar bolupdyr. Emma olar hiç tadyp bilmendirler. Durmuşy ütgötmek, özgörtmege beýle dursun. Öz janlaryny halat edip bilmendirler. Demek hemme adamlaryň
tutuş jemgiýetiň öz insanlyk mertebesine düşünmegi. Adamlygyny tanamak gerekken. Ýöne bir de mesel. Adam özüniň azatlygy, erkinligi uğruna aýgytly görüşe alkynmaly. Ýaly demetke şu adamlar birleşip tütemin garşyna baş götermeli. Ýene de moral kiňdalp göreli. Sen özüňi kimdiňi bilýän? Öz isleýäniňçe ýaşamaga hakyň bardygyny bilýän. Jumaguly baýyň ýa-da şoňa meňdeş bir ýeriniň şorty bolanyndan öleniň mümkin görýän. Öz erkin, öz azatlygyň üçin mert durup görüşýän. Gerek yerine tapanca da yapışyan. Bayın eline kamçısını da yapışyan. Sebäbi sana iki güýç kuwat berýär. Sen öz güýçiňi duýasyň. Arkaňda Sowet häkimetiniň dag ýolup durýanyny duýasyň. Indi seredip gör. Heýin maralyň sana meňdiýän ýeri barmy? Ýok. O özüniň adamdygyny bilen ok. Azatlyk üçin, ýerk üçin göreşmeligini bilen ok. Arkasynda Sowet häkimetiniň dag ýalyp duranyny da düşünen ok. Ol başyna näme gelse, kaýyl bolup oturmaly diýdi. Tütem zorluk, gogurulýyny güýrüp taşlapdyr. Olar ýadyr sen ýaly göreşmeligini, dagdan arkasyň bardygyny düşünsedi. Ol baýyň nikala ýaly ahyryn. Baý talagyny bermese, onu ýadyp baýdan diýensin. Wa haýyn urjan, ine şu tatlar sen häsiýetine gelişýän zatlar däl gürü. Näçik beýniniň gurşun bolup buýran zatlar da. Bütün jörlerden taplanmak üçin sana aýratyny moral ýarlary ente köp wagt gerek bolar. Aýnur, pikir edip gör ahyry. Heýin moral bilen Jumaguly baýyň arasynda nikah bolmagy esas barmy? Moral Jumaguly baýyň deňduşumy? Ýa-da Jumaguly baý marala boýlugyny öýrenipmi? Moral Jumaguly baýy öz islegine barypmy? Moral ömrü kül bolan görüli ahyryn. Kim onuň razylygyny alyp Jumaguly baýa beripdir? Näme? Moralyň Jumaguly baýda näme etkenmiş? Onun öz başına edinmäge, maşgul edilmäge haky ýokmuşmy? Zorluk bilen nikah ýerli diýip, o görgülýüni ömrüni bir topar aýalyň bir edip geçiräýmelimi? Ýok, Aýnur. Moralyň Jumaguly baýdan diýilmäge haky bar. Oňa hiç kim piýat gelen berip bilmez. Baý onu öldürür. Morala arka diýeri Sowet häkimeti bar. Baý oňa barmagyny matyryp bilmez. Baý edeniň öňünden geçişigini bilse batyrdyr. Onda moral Jumaguly baýdan diýenip bilermi? Dep Aýnur raýan ýöne dikanlap sorady. Bidiňi oň öz islegini hem guzuruna bagly. Wah, heýemir o şo günden diýilmek islemedimi? Häli görgüli menem bir sen ýaly öz başyma erkedip ýaşap bilsemdim diýip ýüregi gürede diýerenni. Onar arkaýyn ulay Aýnur. Moral bugun bolmasy ertir hökman o sistemden diýenir. Diýilmese diýenir. O nähili? Diýenirjakmyşyň? Raýat salaja gülli. Näme? Sowet häkimeti Jumaguly baý höwrat ýaly bir topar aýalyň arasyny ýaşadyr ýörür diýenmi? Oň seňrine gaty tiýiz kakylar. Näme oň aýallaryny elinden zor edip aljakmy? Jumaguly baýyň olar zor bilen aýal edineni bes. Sowet häkimeti zorlugy dayanmaýar. Aýallaň ýöz aýrylmagy islemese näme? Ondan zorluk bolmadygymy? Wah, Aýnurjan, şagan görüne diýen, haýsy aýalyň ikiň ýa-da üçüň bir bolup ýaşaty gelýän diýen. Olar saklamak üçin zorluk gerekdir. Aýyrmak üçin zorluk gerek bolmaz. Onsoň ol aýallar näme ederler? Näme deslerger-de şonu ederler? Başga kişiä baryp bilmezler. Äri talagyny bermese, başga kişi baranyny da alyp bilmez. Barasy gelen barar Aýnur. Ýöne biriň gerini gyýdarmy bir zatlara düşünýänçe wagt gerek bolar elbetde. Ara bir azıcık. Ümidimlik aralaşandan soň. Aýnur Raýa bütünni başga sual berdi. Raýa, sen bu zatları nerden bilip ýördiň? Öz-özüňe akyl ýetiren nerden? Wah, bu zatlara her kim öz-özünden akyl ýetirip ýören bolsa, adamzat beýligini ýaşamalymy? Diýip Raýa urdan demiraldy. Soňra ol öz durmuşyndan gürrüm görmäge başlady. Bu zatlar Aýnur, adamzatyň taryh boýy toplan zatlary. Ençime alimler, akıllarlar tarafından çemçelep çöplenen, göreş bilen, çekişme jedel bilen akrar edilen zatlar. Ben özüm bilenimden beýlek, şu gürrüňden jedelden şinnesdim kemali geldim. Men kakama Halim diýerdiler. Gaty bilimli hem dogumly adamdy. Ýer wagtdan ýetim galypdyr. Kakmadyk gapy, işlemedik ýeri galmandyr. Her kynçylyk görsedi. Okuw bolan höwüsini el çekmendir. Ýokary bilim alypdyr. Kazan Üniversitetini tamamlapdyr. Soňra özüm gurulmuşyk edip başlapdyr.
Ödügürünün beýleki ýüňde barjy adamlar ýaly kakamam paşa hökümetiniň edenetdirigine, dämetkeşleň agyr durmuşyna biperway garap bilmeýändir. Girliň marksistik kurjoklygy gatnaşypdyr. Bolşewikler partiýasynyň hatarına giripdir. Paşa hökümeti bolşewikler gadap bilen idarlaýady. Şoň üçinem olar girliň işlemeli bolýardylar. Bizim öýümizde ýygnanyşyk geçirirdiler. Şeýle bir çekişmeler, şeýle bir jedeller bolýardy. Dünýäde gurrun edilmeýän mesele galmady. Paşany ýykmak, täze jemgyýeti gurmak, din magarif medenet meseleleri aýdýany hemme zadyň gurrun ederdiler. Türlü kitaplar okardylar, maslahatlaşardylar. Leninin eserlerini ürjedip öwrenirdiler. Kakamyň özüm Lenin bilen telim gedek duşupdyr. Şo duşuklar barada gaýtalap gurrun bererdi. 16-njy ýylda kakam tutsa gelip Sibire katorgaý beripdirler. Paşa agdarlaryndan soň gaýdyp geldi. Oktyabr revolýusiýasyna işeňilip gatnaşdy. Toňra bolsa garajdan kuruşuna gatnaşdy. Ufanyň etegine ak gwardiýaçylary at bölüpdirler. Wah eýdip raýan gurruna ank bolup diňläp oturan Aynur gaýgyr seslendi. Ne güzel adamdyr. Ay ne diýen wagt okdan geçdi däri. Onda da olar niye hil adamlar diýsene Aynur. Olar üýtüşük adamdy. Göreş üçin, adamlaryň bagyty üçin dören adamlardy. Olar diýmetkeşleriň bagyty uruny göreşme wagt edinipdiler. Hiç bir güýçi olary şol aýdyň maksadyna däňirip bilmärni. Olar atýadylar, tutýadylar, sürgün edýädiler, katyrgaý berýädiler. Emma olar ýan beren okdylar. Ahyrym olar ýeňizi bolup çykdylar. Raýa sözüne täýel salymda ýyny berdi de, ýene öňkü ähini dowam etdi. Ol adamlaryň mertligi, ýedermenligi, bilim paýgasy meni şagylygymdan özüne benni etdi. Hemişe şolar küýseýädim. Şolaryň gurrugyny diňläsim gelerdi. Şolary meňdätim gelerdi. Elimden geldiginden ora kömek bererdim. Kakam dürli tapşyryklar bilen dürli ýerleri bererdi. Bir gezek girdiň hatalyp barýakam, menem tas jellatlaryň penjerine düşüpdim. Kakam ölenden soň bolsa, ömrümi oň işine bagyşlamak buta ýüregime duýdum. Partiýaň hatarına girdim. Akbal özüm bilen ýürekdeş, özüm bilen meslekdeş aýada sataşdyrdy. Parti ikimizim magarifçy kadr gerek diýip Türkmenistany berdi. Aşgabatda milli bölünüşik dönemi öňgeripdik. Ikimizim şäherde mugallimçilik edip başladyk. Respublika döreleriniň soň ikimizim halk magarif komissarlygyny işe çagyrdylar. Aýat etmedi. O mugallimçilik etmäge gitmegi ýüregine duýdy. Menem şeýle etmägirdi. Ondan menem wagtlarynça öňkü mektebimde galdym. Aýadam oba gitdi. Bir maksadym vardy. Raýa, barın obamyzyň ähli ilaty Uludan kişe uçtan tutma sowatly bolýansa, obada işlerliydi. Maksadyny ýetip bilmedi näse. Ölmesem, enni oňby maksadyny men bir jaý etmeli. Ýigitlere başymyza köp zat taşlap giden raýajan. Gerdenimi tap getirmek beýle ýükü. Gerdenimi tap getirmede tä ýykylyp galýansak, ýükümi düşürmäge hakymyz ýokdur Aynur. Şo gece ulak wagtda Aynur'un gözüne uýk gelmedi. O geçen ýatlap geljek hakda oýlanyp, sagalaryň paraga demalsyna diň salyp ýatdy. Birden onuň gulagyna gapy itlenýär boldy. Ol salaja başyny gallardy. Gapy ýangadan salaja çykyrdy. Aynur dikilip oturdy da gapyny itýäniň kimdigini soramazdan öňürsi ýastyň aşagyna tapança ýerine ýetirdi. Gapynyň aňyrtyndan aýal tereşdirdi. Aynur. Kimsiň? Aynur, bimen, Maral, açtana gapyny. Ýeködüňmi? Hawa, sen ýanyňa geldim, bir kala gurrunum ba, ondan gaýtjak. Aynur gapyny açdy. Maral giýerinden soň bolsa ojagyň başyna pelter sırany otlady. O sıranyň öçügi şökledine öňünde oturanyň Marallygyna nanmajak boldy. Maralyň ýüzi gahan gawyrçak bolup, repide ýaly şişip durdy. Gawaklar ýumruk ýaly şişip, gözleriniň ýeri çalat-çalak bolup görünýärdi. Saňa näme boldy? Dip Aynur için çekti. Şo wagtda näme akyl ýetirip, Jumaguly baýa gargap başlady. Wah, ýeli şeýle açmyş. Ýer çekeniň muny daýenni. Wah, ýeliňe bismil çyksyn, haram ýer çeken. Bir ýeşirini açar, nenen ýeli galýaka ýer çekeniň. Entekde näme görýän? Maral arkadan Aynur tarap öwürdi. Ennam janymdy. Abat ýerimi goýmady. Maralyň köýnüňiň ýagyryny tutuşluğuna şapılzap durun gahını. Hem ennamına yelmeşip yatırdı.
Boynunun yüzleri, saçlarının etegem zarfa yarılıp yaradan doğrulu. Vay iyi günler. Mun pola yanını. Men näsem kem yanan yağzaga durulsa olmayamy. Çalıştırdan peyda ederdi. Ya men raýan sınırlasam kam. Belki şo bir uğrun tapar. Yoksa ölersin maral. Haram yer çeken nenin elgarlyka. Adara galma Aynur dip maral paragat seslerini. Hiç yerde gitme. Hiç ýere emem gerek değil. Bimen ögrün şondadım. Ödödüm kutular gider. Munun beter rağanım görüpdüm. Men sen ýanyňa başga da düşün geldim de onu. Taňry ýalkasyna aýtmagy. Aynur geň alyp gözlerini tegeredi. Bu näme taňry ýalkasyny? Sen bugüne düşmeňe sebäp bolan men ahyry. Şu gün ýanyňda aýak çekmedik bolsam, sen beýle gündere düşmezdiň. Men beýle güne iki günüň birine düşýän Aynur. Oň üçin sebäpden kändat ýok. Işykda duran göle boşantydy. Döwüş taýak depemdi. Şeýrem ýok. Dünýäde ýalňyz dilegim mady. İçimden özüň dönekde duşaýyňda dip dilek ederdim. Bir seňem gamsy adanyň görsemdim diýerdim. Şu günem Aynurjan, gözümiň açyklygyny gördüm şonu. Özüm erkek adamdanam däldi. Senden datdygam şeni. Ondan Aynurjan, sen şo zalyma gamsy şaran ellerini bir gözüme sürtüýündidim. Ol Aynur'un elini aldı. Ona maglyny koydy. Elim gözüň dert görmesin dogun. Çağıçyklygyna goň. Wah. Bu yer çekeni doğrum etsen az ahyry. Seni beýle ona saljagyny bilen bolsam, men oňa iki gamsy şalyp oňmazdym. Ejide ganym yer çeken. Bir naşary şeýle ýenjip, özüne erkekdirlen diýmäge niniň dili bar ýaka? Aynur'un aýdygon. Sen oňa gamsy şalanyň gördüm göri. Edil depem göýe ýetdi duruberdi. Şu gün guduldan etýär bolup ýenişä bolanay. Gamsyň agysynyň janym lede talýa. Haram yer ýudun. Aynur'un gamsy istegenne sene men namyň şunu ýalawandyr diýen. Sen bolşuň meni dünýä täden ýerine ýaletdi. Hiç satdan eder etmän. Şu gün ilkinizge de goň ýüzüne geldim. Öllüre yer ýudun. Ölsem minni sen gelinde gezmen edim. Sana dilem çykdymy dip guduldany dönni. O zagat gazyny geleýden tapak alýantym gölü. Doğrum edip etiň çiýşede dörnüp gygyrdy. Isläniň edäý. Ýöne men inni sen ýerinde durman edim. Başgalaş tapmasam özüm öldürip diýerin edim gölü. Taýýagydım. Ýöne içim sowatdym dogon. Taňrylkyn Aynurjan. Sen maňa gaýrat berdiň. Seni görüp men ömrümiň ömür däerligini bildim. Beýlip ýaşanymdan ölenimiň müň paý gowdugyny düşündüm. Inni ölerin gölün men o zalymyň eline ýaşaman. Maraljan. Kelläňi getirmegen oň ýalyp kiri. Daşetden ölmekdin. En tek sen aýny ýaşajak wagtyň. Sen o zalymdan hükman diýersiň. Sen arkaňda Sowet häkimiýeti dağa ýalypdyr. Ýöne sen sabr et. Bu ýerçeken özükdirip özüň biderek ýenişdirme. Bir işi madal ölçürüp döküp etmeden bolmaz. Men bergen bilen raýy bilen maslahatlaşyp görýän. Olar näme maslahat berýärler? Ondan şoňa görä boluberers. Bu ýerçekenden diýilmegi ýüregiňe düwüp gatyp edipsiň. Ýöne ýeki özüň hiräkçiligiň üstünden mararsyň. Mergeniň raýan maslahatynyň beýden hiç sadam etmegin. Bolýady on näme diýseňe daýaryn. Maňyny barabir öle o diýeri şu günden tapsam bolýar. Ol bir sagynjak ýar etdi. Sözüň üstüne tuşuryp goýberdi. Ýöne ölüp sypaýmasam, edýän gürrüň nähili. Niýetiň gowy tut diýip, Aynur oňa käýinni. Men saňa aýdyp oturyn ahyry, o dalymdan diýnersiň diýip. Agdyňdan Hudaý eşitdim dogon. Onu men gaýdaýyn Aynur. Gaýtsaň gaýt göli. Yaralaňy hükman bir emetkin. Ýogda gat horlanarsyň. Aday hadawy azar ýamanny berer. Gapyň agdyna baran maral Aynur'un ýüzüne aradaly garady. Aynur ahmal bolmady on. O dalym bile babyne şekeri giýje günni sen doganyň şeýandyr. Aynur'un ýüzü ütkep gitdi. Näme? Babyne şu bolýardymy? Ha ol hiç wagtym da gitmedi. Günnüň aşa diýen ýaly giýje baýyň ýanyna gelip gidýär. Seni gola salmagyň maslahaty ne diýerler? Maral sag boldy on. Habardar edeniňe. Men babyne bir ýerde ýitirim boldum ka diýip ýördüm. Maral gidenden soň Aynur'un gözüne yine uğuk gelmedi. Babin eşeğinin bir yerdedigi. Özüm öz kastyna çykyryp ýörlen o Aynur'un öňüm dar dünýäsyny hatam gatyp gowurdy.
Hemişe gara kölügöte bolup ýyzyna düşüp ýören howp birden onuň synabyny duruberdi. Baby neşe bir ýerde bolsa, ýöňüm kastadan çykyp ýerden bolsa. Her adımda bet bagtlyg garaşyp ýön neçe tary beýdip gelip bor. Näme üçin bet bagtlygyň haçan başyňdan ýenjäni garaşyp görmeli? Näme üçin Jumaguly Baý bilen Baby neşäniň bet maksadynyň ýöňüne almagyň aradyny etmeliler? Ýöne gurun garaşyna näme edip boljak? Jumaguly Baý iki günden gumsa urar. Baby neşäni ýere saraýmasaň, Jumaguly Baýyň boýunyna goýup bilen dadyň bolmaz. Baby neşäni ýere saranda içek dadyň näme? Ýöň bir iş bolup durýar. Indi menden Aynura dowal ýok diýip andyjyp, aw ýala oturdy ne edip bor. Tutsa etmek bolarmy kaýada kanun laýyk gelin wakmyka. O meni zorlap ýakçyk bolup gelsedi. El urubam, ýakdym bilmedi ahyry. Maskyr bolup kaçyp gitdi. Şeýle bolanyda jeda berip bolýamyka. Niýete başa barmady, o jinaýat etdi ahyry. Eger şonu men olary gok bilen garşy almadyk görsem, olar meni tüýrejekdir ahyry. Ýöne Baby neşäni nähil ýyla saljak. Jumaguly Baýyň ýanyna gelýän bolsa, masaly aňtylsa ýere düşäýme makbal. Näme de bolsa, haçan üstümden çörkäýler diýip garaşyp ýatman, ýöňünden gamyny ýemek gerek. Bu zatlaryň hemmetini mergine duýurup goýmaly. Bulaşık pikirleriň uçdygynyň uç tap bilmedik Aynur. Daňgory ýukatdy. Jumaguly Baý gorkon öňürder etdi. İşin bir ýanyna Aynur bolandan ýynjylyp bilmedi. Merginiň üstüne baryp nadar alga başlady. Ýerim allyňyz, suwum allyňyz, inni munam az görüp, men öýmede dagwat alyp başladyňyzmy? Merginiň hiç tadı düşünmän, geňirgenip seredýänini gören Baýyň hassa göwgerli. Gurunu daşdan aýlady. Oýuňda gotur bolmasyn diýip gaty dograýdy ekenler. Ýokman gotur ýokçu eken. Enni o heley goturuny hemme kişa ýokturmagy diýilmez. Baýyň buluşuna gahar gelen mergen oňa alpetinden aldy. Baý, sen oraya alakda seri tabrak kurlu. Birden diýişiňe düňäýmänsiň. Kimiň goturdygyny, kimiň ýok konuşuldygyny senden sorap bilmellermen. Jumaguly Baýyň dili solaşdy. Emma ýygy etmedi. Öňküsini meter örjeldi. O heleýiň öýde bir ýoldan çykdy. Indi ilem ýoldan çykarjak bolýa. Türkmeniň sydajaklady badyr, sydamajaklady badyr. Gurrun kim hakdadygyna şu wada düşündi. Mergen düşünmedik surap. Ýene Baýyň sözüni böldü. Düşünüp gurla Baý. Sen kim ereýin gurrun edýän? Baýyň Aynurun adyny tutmagy dili barmady. Kim bor edýän? Al, nazar batyryň ýurtdan çykany. O näme denmiş taňa? Ola adgyn inni meni öýümde goýanak. Men aýalymy azdyrmagy ýüregini dupdyr. Men aýalyma likbede gatna diýämiş. Dograýdypdyr. Hem mekşilik bede barmaly. Ana, men aýalym gatnap ýörlik bede. Sen gatna diber heleňlik bede. Men heleymelik beden geregi ýok. Mergeniň gözüniň agyny köpeldip uranyny gören Baý derre gurrunyň uğruny tötdi. Onsoň o heleýiň azary likbedel. Bu ýylyň maşgulany ters ýola saljak bolýar. O men aýalyma ýaryndan aýrylýarmyş. Beýle de bir maskaraçylyk görmi? Beýle de bir azgynlyk görmi? Bu adam ýene äskirmezlik arnamysyny depelemek dälmi? Meniň aýalym bilen ne işi barmyş oň? Gelip ýörse bolmaýarmy öz gününe? Beýle zada men sylap bilmen mergen. Eger häkimiýet bolýan bolsaň, haýdy ýok heleýe. Ýogsa meniň oňurlyk tamazyn etmedin. Enneden beýlek men gapymda görünse, toýnuny garkarny heleýin. Men heleýimiň azary oňa almandyr. Men heleýim, oň maslahatyny dar däl. Baý, sen bir näme öte geçýän olaýmy? Diýip mergeniň şugul etlerini. Aynur beýle, juda beýleden näme olaýmasyn? Men şu takkalym bilen yalan sözlemen mergen. Ähli çağılar o heleyi tamdyryň başynyň it ırswat edip koop goýupdyrlar. Özümiň ýokluğum bir gowzat. Ýogsa her nämeň üstünden barlygy oturulmaly. Gahar kapyr diýilipdir. Bir gelip göz görteli aýalyny aldyrjak bolup durdy, adam her zat etmekdenim gaýtmaz. Gepin küleýeri mergen. Men duýdurmaga geldim. Şu heleyi üstümden ýygyna taňa ýygynarsyn. Bolmasa meni kiýin islemez ýaly ederin ony. Jumaguly Baýyň aňsat el çekmejigini bilmergen, onu basmarak başyndan sowmak boldy. Baý, sen bar isleň Aynurun gapyňdan barmadygy dälmi? Gapymdan barmasyn. Sağalymym azyrjak bolmasyn.
Şondan ýaňa ýatyýanyň ýerde bolaýdyn. Öňem hemme diýeniňe ynanyp baramak göli. Aýnur öň baranam bolsa, inne barmaz gulaýyndan. Boldy dämi? Boldy göli. Weliniň bilen mokpay. Söz tamam. Men başga da müň işim bar. Jumaguly bay kapydan çykandan soň hüňürdüýün ketmän gitdi. Mergen oňa bilgeçden ýüz bermän goýberän öz ýanyna ediredinni. Diýýuň. Bir müýini badyr ýosam gelmedi diýip oýlandy. Men seni şu gün tanamalym diýsen. Ýöne o wagt ýanman tüsse çykmaz diýipdirler. Muň aňarsyna bir daşçaga da bolmaly. Aýnurum bir işe gopurundur. Aýnur bilen raýy ikisi gelenni. Bir ýany degişme talan kişi bolup Aýnur edenni. Aýnur, o Jumaguly baý degmeň näme? Garip basarlaryň arda şikaýetini diňlänim adamyny baýlar müslüme arda gelip başlady. Urbaglamasy näme o ýer çekeniň? Aýnur mergeniň golyna bar oturdy. Näme diýip arda edýämiş o? Mergen baýyň ähli aýdanlaryň gurrun berdi. Raýa gülkü arasy bilen toğra berdi. Aýnurdan gamşyny aýtmadymy? Raýan oýundygyna çanydygyna düşünmedik mergen geň alyp bir raýan güne seretdi. Bir Aýnuryň güne seretdi. Hemme zady boluşy ýaly eşitenden soň bolsa gözlerini güldürip başyny ýaýkady. Baý siz aýallardan gorkaýmaly. Erkekler gamçylap başlanmorsaňyz, soň näme rewap gederke? Näme o ýer çeken bir nasar öllür ýaly ýenjenne bolýamyşdy. Ýözüne gamçy degenne dünýä gapşaýamyşmy? Ol ak geçiň oglaýmyşmy beýle? Aýnur. Mergen harsyny neşläp başyny ýakady. Ahmal bolmagyn. Jumaguly baý oýun eder ýaly adam däldir. Onuň ejizlen kişi boluşyny, bu korasyran boluşyny teretmegin. Onuň içi möwer-möjekden dogrudur. O saňa şeýle bir gamçy dagdary görün. Nerden degenden bilmän galardyň. Oň gözüm ýetip dur diýip Aýnur gamyň teslerini. Gorkuşmam üýtgeşik. Zatlar düşünýän bolsaň gatýara tap bol. Mergen, biz sen ýanyňa mühim iş bile geldik diýip raýa araz şönümizmi uwady. Öýdem ýene de şo Jumaguly baýly mesele bilen. Düýün kuwakadan soň Jumaguly baý maraly öllür ýaly ýenjipdir. Öten akşam giýjän bir wagt onuň özi Aýnuryň ýanyna gelipdir. Ölerin görünni şo zalimyň eline ýaşaman diýämiş. Onu baýyň elinden halas etmek gerek. Mergeniň gerdeninden basyryny ýaly boldy. Uldan demin aldy da oýa batdy. Es oturundan soň ýene uldan demin aldy. İşim ulusy inne başdan ýa diýseňizdi. Onu näme hiledip halas etmek bolar? Biriniň aýaryny elinden alyp oturup berseň, o näme hil bolar? Mergen, sen bu pikirin düýbüne näme dogry diýip raýy oň garşykdy. Birinizde maral baýyň kanuny aýaly däl. Dogry bile aýaly üstüne adnan naşar. Hiç kim maralyň razylygyny soramandyr. Sowet kanuny hiç kime bir aýalyň artyk aýal alma hukuk berenok. İkinciden bolsa, maral baýyň ýalňy aýalym bolsa, onuň başynyň ygtyýary ilk bilen özüne degişli. Maral baýyň aýaly, oň işiňäk iş maliyada sorsal. Eger oy er bilen ýaşamak islemese, hiç kim onu dogry gün ýaşatyp bilmez. Ýaşaba gelipdirler. Ýaşatylar alaş tapman ýaşapdyrlar. Öz hak hukugyny düşünmän ýaşapdyrlar. Inne orda düşünýärler. Ýaşamak isleýän oklar gyrnak bolup. Düşünýän bolsalar, ýaşamak islemän bolsalar bir ýerde men näme işim bar? Aýryl bersinler özleri. Şeňa oňa raýdyň ogmuny diýip, raýa jany ýanyp başyny ýakady. Yumruk ýalyna şaryň eline näme gelsin? Han sen aýt, arkaňda Sowet häkimiýeti ýokka. Sen özüň baýdan hakyny alyp bilýärmidin? Seniň özüň baý bilen arkaň gepleşip bilýärmidin? Maralam häzir Sowet häkimiýetiniň kömegine mätäç. Sen kömegine mätäç. Sen näme üçin o Sowetiniň başlygy edip saýladylar? Şoňa düşünýärmi sen? Onda meni baýlaň aýallaryny herni aýerde ýör diýip saýlapdyrlar da diýip bir sözler janyny degen mergen gaharyny bäs gelip bilmän gyýyrdy. O Sowetiniň başga işi ýokmy? Kan gojalyk işleri? Goşçular taýudynyň işi. Yer suw reformasy lik bez näme bular iş dälmi? Jumaguly baýyň ýeriniň suwundan ketip, Aýnury gannyma ýene-ýenelere yer suw alyp bermek iş dälmi? Indi men baýlaň aýallaryny elinden alyp, garyp gadar sallaklara paýlamalymy? Sowetiň işi boljak bolsa, başga adam gözläp berin. Men beýle zatlara baş goşup biljek dälim. Bu kıyıkırık näme? Ýuşrak gepleş bilen okmy diýip Aýnur oň alkymynan aldy.
Ýyla sen ýanyňa maslahat sorap gelýärsenem, maslahat bermeň dereni ul goktur diýanly. Mergen bir näme haýal süredi. Ýykylygym gursun şonuň gogum. Mene halis ýadapdyryn. Diýip ýüzüne şaktyrly. Ýadaşyňa gaty ýerdir. Diýip Aynur onu ýene çaglady. Geňem görüpdükli alla näme işläp ýörüşiňi. Mergen näme diýjelmen ýudunny. Araya gurrun üdülere gelen kirişini ýokuşatdy da, piýasaýa hem bilen gurrun täzen başlady. Mergen, sen işin köpdüğünem bilýär, ýady-ýanyňam bilýär. Sınpy düşmanlar, onsuzam oda çypýarlar. Yerini suwuny elinden giderini näçeklerini bilen oklar. Reformada okuw medeniýetem hemmeti gerek. Ýöne Sowet häkimiýeti adamlaryň, onda da ömür boýy ejir çekip gelen türkmen aýal gyzlarynyň ykbalyna biperway garap bilmedi ahyry. Maral iň soňky demenni kömek soraýar. Halas edilmegini isleýär. Bir de onuň kömek edip bilmesek, ol ýa-ha öz-özüni heläklese, ýa-da baýyň penjerine jebirsi tüm görüp ýördi. Sowet häkimiýetiniň abyry gaçmadymy? Aýal gyzlaryň bir de bolan ynamy gaçmadymy? Biz olaň azatlyga, erkinlige bolan islegini, amtalşyny gollamasak, kömek bermesek, aýal gyzlar biziň ýydymyza düşer öýdýärmi? Ýöwüt ünlüğe ynanyr öýdýärmi? Olary iş bilen ynandyrmaly, iş bilen. Men hemmetini düşünýän. Mergen zanyny sydyryp gürledi. Ennesi men kabul gulaksaryň. Şu wagtlar nähili işler edilip ýör. Döwlet ähmiýetli tutuş ülke meşhurny, äger uly ähmiýetli işler edilip ýör. Bilen bar adamy Jumaguly baý diýer ahyry. Diňe Jumaguly baý bolsa onuň bilen bir sagadyň içinde ähli işe bir ýan ýüzleşe oturup berjek. Ýöne obady. Başga näçe baý bar? Mehmet baý, Arryk baý, Toýçy baý. Aýdyryň sanaýyn men bulan. Emmesiniň bizden ýaňa işi ot, ýetişiklerinden bize garşy gürrüň ýaradýarlar. Biziň abrymy gaçyrjak bolýarlar. Bolşewikler diýene garşy, halkyň diýip desturuna garşy aýallary, çagary ortaga geçip bolýarmyşlar diýip takar okoýarlar. Ondan bir ýadyr Jumaguly baýyň aýalyny elinden alyp oturup berdik. Ýelmone ýer garar. Ikiňizden garaýşyňyz ýal gararly öýdýäňizmi? Ýok. Ýelmone başgaça düşünür. Bolşewikler aýdylýan şonu eken. Olar ýylyň maşgalatyna goşulyp başlady. Ýylyň aýalynam elinden alyp başlady diýerler. Men aýal azatlygyna garşy däl. Jumaguly baýyň aýalynyň aýrylmagyna da garşy däl. Ýöne hemme zady birden etmek bolmady ahyry. Kim-kimden hemme zat döre gider dänemi. Şu işe gatışmak biziň abrymy artdyrmaz. Onu maral görgüle şu günden diýmek ýok da diýip Aynur goňy çökkün teslenni. Beýle jebiri näçe onçlamak bolar. Men o görgülüğünü ynanraýdym durumdan diýenjegini. Raya, nevzagyrjylyk bilen Aynur'un ýüzüne garady. Onuň goňuny götürmäge islendi. Aynur, sen beýle umytdan düşme. Maral hökman diýenler o gününden. Soňra Mergene öldürdi. Mergen, hemme aýdýanyň dogry. Ýöne baýdýanyň hiç birem Maralyň şeýli ýagdaýda galdyrylyny sebäp bolup bilmedi. Uly işleň bekbidem, sınpy düşmanyň garşylygym, ters wagtny diýikdem bolşewikleň maşgala meselene gatışýan gakdap gürrüňdirim. Bir de Maralyň ykbalyna biperway garamagy. Ýa-da oň ykbalyny näwelli bir möhlet içenni şeýli ýagdaýda galdyrmagy esas berenok. Biziň özümiz barp Jumaguly baýyň maşgalatyna goşulamdyk. Biziň özümiz barp Maraly sen Jumaguly baýdan aýrylýamdyk. Maral tütümden diýenmek, öz hak hukugyna eýe bolmak üçin bizden kömek soraýar. Bir de moňa ýokman golluk edäýmeli. Sen bize garşy bir hil gurrunly ýerar diýerdiň. Ýöne şo gurrunlyň maksady näme? Biziň hak işimizi piýaskel berjek bolmak dämi? Biziň hak işimizi başa bardyrmajak bolmak dälmi? Biz şoň üçin öz maksadymyzdan il çekmelimi? Onda siz näme maslahat berýäňiz? Maraly ýeriniň aýyrmak üçin biz näme etmeli? Oň arka durmaly. Nädip? Ol ýeriniň aýyrly diýeli. O nirde ýaşatjak? Kim oňa jaý berer? Kim onu kabul eder ýa-da ýa-da ärim tap goýarsyňyz? Sen gaňgan garnyň galman bergen. Aynur gaçlaryny tutup gaharly gürledi. Maralyň ýer ýadyna düşenok şu wagt. Öňkünden nähili diýenjegin bilenok. Ondan agadyň alýan söýdüňi bil. Şu adamlar ýersiz ýer gözläp ýörenmedir. Kan sen men başyma agarda oturmaňdy. Aýtsaňyzlar, men näme etmeli? Barıp Jumaguly baýy aýalyň Maraly boşat diýmelimi? Boşatmadan näme etmeli? Ýokurdan milisiýa çagyryp zorla alyp gaýtmalymy? Hakyny ýeretseň awany suzak etmiş üçin jogap kärgisi çekmeli. Ol Maralyň ahwat ýerini goýmandyr diýip raýyşyny ümitdi. Her bir aýalyny uran tutsak edip berjek bolsam,
Baýyň garybyň arasyny tapawut goýmak kyn bolarym ka diýen. Heleýä özümem käte kaksak etmän durýan nälerin. Elhepus, ýa-da işine diýen kenim o diýip Aynur gyzykly görüldü. Hil bir işe diýen ýaly gürleýäňem. Ýönül maral görgülýän gün görsem, dipesaçyň ýşür. Onky urulmak däl, tüýs parçalanmak. Edil bir topar ağaç itin arasyna düşeninem ýaman. Annämetdiň aýtsaňyz da siz maňa. Elbetde sen aýdyşyň ýaly Jumaguly baýyň üstüne barıp aýalyň boşat diýip bolmaz. Raýa ýaglyny düzüşdirip akşamdan. Ýöne maralyň öýü üstüne gelip kömek sorasa, sen onu hukman gollamaly bolarsyň. Nädip? Bir gelen soňan duranyp baýyň penjeresine berip bolmaz. Baý üstüme dap geldi. Men ona hem jogap bermedim. Jogap sen bermersiň maral berer. Men seň dördüncü aýalyň bolup, taýaň astyna ýaşadym gerenok. Öz islerim ýaşajak. Maňa sen gerek däldir. Senem onu baýyň zorly etmegini gorarsyň. Onuň maral nigerde ýaşar, isleýän ýerine. Siz aýarlaň samsyk gürrüň galjak däl o. Jumaguly baýyň isleýän ýerine ýaşadarmy? Güni birin ýoguna ýanar. Jogap sorulaýjagyny bilse, eline matyryp bilmez. Aynur, senem bir zat diýip goýberýän käte. O şeýle bir uğrun tap beder görün. Jogap sorap Jumaguly baýyň 7 gündünden barıp bilmersiň. Özüm günäkärdir. Bolmasa onu baýyň gözüniň öňünde ütletmeli bolardy. Hani, nire ütletse onu? Aşkabady beredek näderki? O kodurlar hüner ürdirler, baýyň milletip bilmez. Näme, oňa maral razy bolar diýäň. Şäher diýsen, olam göwüni men durmasam birden. Oň nire diýsem gitjekdigini men zamy unnip, raýaň derene Aynur jogap berdi. Hem de bolsa siz maral bilen amyklyja gürleşip görüň. Mergen Aynur'un yüzüne duyduruş berici manada garadı. Ýöne sizin oň bilen aratlyjyk saklaýanyňyzy hiç kim bilmesin. Siz oň bilen nähir gürleşip birersiňiz. Maralyň öz ýokman ýanyma geler. Men oňa gaty ýaga bolmak tapşyrdym. Gize baýyňam ýok wagtyny aňtap gelir ýanyma. Men şonu oň bilen mazar gürleşerim. Ýöne tek juda gyssanma. Maraly da şeýle diýip